128-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah wel minne sorag-jogap bölümini Allah ta towfik berse inşallah ýaňaşadan başlarys. Bu gijeki jeleseden çürim inşallah her ne kadar oglanlar gelipde suratyna goşulyşybilse, o-da bir ullakan döwlet. O bolmasa-da arada bir süri soraglar boldy töwerekden. Şolar inşallah ara goşulypda inşallah hemejemiz Allah Tagalaň ýanynda inşallah bize kesbi derejat bolar. Awalky sorag bu jelesede mes bolan adamyň talak bermesi. Bäzden şuňa sen jamada görýärsiň. Hulasa bila nisbet bagyşlaň, görseň beňk çekipdir. Mes diýerler aklyndan çykan adama diýilýär-da. Hetmin arak içip mes bolmak däl. Mes diýerleri aklyndan çykmaklyga diýilýär. Arak içipdir, beňk çekipdir, häşiş çekipdir. Bir bolmaz ýagdaý bolupdyr. Haýsy bir ýagdaý tarap gelýär, aýalyny Hudaý saklasyn, gelip üç talak berýär. Indi fark etmeýär mezhep boýunça. Bir adam üç tarap judagäne wagtlyn, wagtlyn, wagtlyn talak bersin, külen aýal şondan üzülýär. Otam ol barada hem üç däne aýbaşy geçirmeli, göwresinde oglan bolmasa. Otam barada hem soňra başga bir durmuşa çykmaly. Geljekde gelin ol adam bilen oňuşmasa ýa ol aýrylsa, ýene üç däne aýbaşydan soňram eger islese, täze mähir, hususy suratynda täze nika bilen owalky adamsyna geljek bolsa başarýar. Eger göwresinde oglan bar bolsa üç talak bolanyndan soňram ol gitýär, külün juda boldy indi. Göwresindäki oglan dünýä gelýär. Ondan soňram bar ahym şu suratynda, ýaňky nifasyny geçirenden soňram şu suratynda başga bir adama çatylmaly, zat edilmeli. Ýaňky tertipde eger Hudaý Tagala mukadder bolup ikilenji adamsyna barandan soň ol ölse, ýa ol bilen oňuşman aýrylsa, ýamaşjadan awwalky adamsyna barjak bolsa, näme etýär? Üç däne aýbaşydan soň başarýar. Ýöne şu wagt öz il aramyzda bir bolup duran ýagdaý bar. Görseň, ýaňky mes bolup, aklyndan çykyp, huşundan çykyp, şu suratynda bar ahym aýalyny talak berýänler bar. Otam soňram näme etýärler, edda etýärler, şeýle-şeýle men mesdim. Men öz aklymda dädim, men öz oýumda dädim, men aslynda bilmedim, habarym ýok, aýdanym bilemak diýip edda etýärler bar. Nagadar bäziler näme diýýär, Ahun aga men gaharyma aýtdym diýýär-de. Ahun aga näme, men gaharyma aýtdym, Gurban boýuna talagy näme sen näme süýjülikde aýtýaň munda biz aýdanda. Parh etmeýär, gaharlanyp aýt, şohylaşyp aýt, çyrpy çynyň bilen aýt, ýöne bagyşlagyn gaharlanmanjak aýt, hemmesiniň hokmy näme dessin. Indi bar öz gürrüňimize. Bir jawan oglan haýsy bir suratynda aklyndan çykyp gelipdi aýalyna üç talak beripdir. Jüdägäne jüdägäne beripdir ýa bir agzynda üç talak diýip aýdypdyr. Soram gelýä iddia etýä şeýle şeýle men aklymdan çykypdym men öz aýdanymy bilemak diýip. Aýa şeýle bir adamyň kefine ynam edipde ýamaşjadan şo aýaly şoňa çatyp bolýamy ýa bolmaýamy. Eger awwal şol oglan şol adam namazly bolsa dehretli bolsa bir din diýanatly bolsa milletiň arasynda bir Şo suratynda bir teleke at almadyk bolsa, bir milletiň arasynda bir her ýerde her ýykylyp ýören adam bolmasa, bir bolmady işiň başyna gelip-de, tutgaý ýaly tutup-da ýa şon ýaly hulasa bir narahatysyna kän gurs atyp-da, ýa şoňa meňzeş bir zat çekip-de, ýa bir zat içip-de, şeýle bir ýagdaý, şeýle bir owal atly-abraýly adamy bolan bolsa, ol adamdan şo kefi kabul etmeklige bir ýol bar. Ýok, owal beňk çekip beren, häli şony ýykylyp-turşup ýören, Häli şuny mes edip beren, häli şuny ýoluň ugruna barahym ýatyp turup beren, bir näme edip beren iliň arasynda sanalýan adam däl, ol adamyň kefi asyl kabul edilmeli däl. Bir adamyňky iliň arasynda sany bar, kefi kep bilinýär, akyl-huşuna etimat edilýär. Şol adama näme etmeli? Şol adama birje ýol bar. Awala şol adamy çagyrmaly, oturtmaly, gawy düşündirmeli. Garagöz göze Seň-ä aýalyň şu bolup duran ýagdaýyňa üç talak bolupdyr. Ýöne sen namazly adam, dehretli adam, akyl-huşunda hemişe bir iliň arasynda bir atly-abraýly adam. Hulasa, namazyny bir parza okymýan-da bolsa bir iliň arasynda bir şahsyýetli adam diýeýin-le. Şoňa gawy düşündirmeli we-de sen eger şu kefi ýüzden bir dersetde bilip-de aýdan bolasaň, aklyň-huşunda jaýynda bilýäniňi aýtýan bolasaň, biz-de seň kefiňe Ynam edip-de, ýok, men bilemak diýeňe berk goýbermeli boljak öz şeraýyty bilen. Şo suratynda eger ýalan alýan bolasaň, ine sen Kuranyň üstünde eliňi goýup ant içdirjek ha diýmeli. Kuran seni urjak, şerigat seni bar ahyr suratynda gatyr başyňa bir bela gelmekine sebäp boljak. Eger aldaýan bolasaň gözi awala sen aýalyň bilen bagyşlaň zyna edip ýören adam bolýarsyň. Muňa näme diýerler gunahe kebire diýerler. Günah kebire bilen dawam beriberse beriberse şol adamyň soňda imansyz gitmekligine sebäp bolýar diýýär. Biz fakat şu seň kefiňe ynam etjek bolup durus nädeki gel Kuran inälekem eliň Kuranyň üstünde goýduryp Şeýle şeýle şu Kurana kasam men şonda şu aýdan kepimde aslam bilemak diýipdir şu suratynda. Ant içip bilse şeýle bir atly abraýly il arasynda bir adam sanalýan adam bolsa şol adamyň kepine etibar edipde näme etseň bolýar şoň aýalyny şoňa berip goýberseň bolýar. Ýok ýogsam ony başarmasa Ýa awwal ýaňky ýalak Hudaý saklan bilen söz ýykylyp turşup ýören adam bolsa, ol adama beýle bir zada hiç wagtda ejaza ýok musulman dogan. Bu bir sorag. Ikilenji sorag ýene-de talagyň üstüne gürrüň. O-da şu ki, bir hulasa şu forum ahun molladan gürrüň eşidýäň. Ýa ahun mollaň özi dersiň başynda tälim berýär, ders berip otyr. Hulasa talakdan gürrüň bolýar-da. Ol talakdan gürrüň bolanda tarap näme etýär bilýäňmi? Palany eger aýalyna üç talak, talak, talak diýip aýtsa diýýär. Şu talak, talak diýip aýdanda ýüregi weswese bolýar ýaňkyň. Öz aýalyma aýtýan nädir nä? Öz aýalyma bolanmysyn? Öz başym bela gelenmisin? Ýok musulman dogan. Muňa weswese bolup durmaly däl-de. Aýal ol öýde otyr, men bul öýde. Men talakdan gürrüň berip durun. Palany öz aýalyna üç tarap talak, talak, talak diýip aýtsa, men-ä gürrüň berip durun, başga bir adam şeý diýýär diýip. Çözüp bileňmi aýtýan zadymy? Sen öz agzyň öz elinde, aklyň, huşuň hemme jaýynda, sen öz aýalyňa aýtýanyny aýtmaýanyny özüň bilýärsiň ahym şeýdem. Onsoň şu taýda musulman doganlam muny ýalak gürrüňleri eşidipdiris, hop düşünenimizi birine tälim bermegi bolar. Ýöne onda-da bar ahym ondan bärde-de hulasa şo kefi diliňe almaklygy-da öwrenişdirmeseň tälim berip dukanda şol ýaňky haram ýaňky bir teleke halal diýilýär-de oňa, teleke halal agzyňa bir tarap alsa, iki tarap alsa, üç tarap alsa diýip şuny ýaly kenaýa beketmeseň-ä bula beter gowy. Ýok ýogsam-da ýaňky aýdypdyr-da şeýdem. Munda hiç bir weswese bolup durmaly däl, men öz aýalym şuňsa talak bolanmasyn, ýene bir zat bolanmasyn. Biz bir bihut wesweseli musulman doganlar. Ýene bir sorag şi selefiň üstüne. Aslynda kelap kitapda selem diýip gelýär, türkmenler selef diýýär dagy. Selef diýerler näme şi arfa, bugdaý zady öwden satmaklyga diýilýär. Pişfuruşe mehsulat diýilýär-de. Ýagny eşdeden falan selef alypdyr diýýär-de. We-de selef diýerler näme, hamana meň ýerim bar, arpam bar, bugdaýym bar, pamygym bar, ýene bir zadym bar. Osam meňa pul gerek bolýar. Men baýaga barýan, maňa pul gerek diýýär. O-da men ne pul hem itirip berjek diýýär, pulusyna pul çekseň bile haram. Meňa selef berjek diýýär. Om selef diýerler näme, meň mehsulymy, arpa-bugdaýymy öwden satyn alýar, ýöne arzanrak satyn alýar. Indi şu wagt täzeden orak ekiljek bolup ýadan. Şeýdämi? Hol oraň gyýmatyna. Şu ataman arpan kilo bar nahbel eden 25 müň tenge bolsa. Arpan kilo näçe şu wagt? Habaryň barmy? Sen goýnuň bardyr habaryň ýokmy? Ha. Arpan kilo her eden 25 müň tenge uraýla. Onsoň tarap gelýär, meň arpamy indi geljekde mähsulym bar-da. Şony şu wagtdan hamana 12 müň tümenden, 15 müň tümenden satyn alýar. Bu bir gürrüň. Ýok, aslynda meň ýerim ýok-da bolsa, ýene-de aýby ýok. Meň ýerim ýok, ne arpam bar, ne bugdaýym bar, ne hiç zadym ýok bolsa. Ýöne-de men selef alasym gelse, şu il arasynda bazarda tapylyp duran zat bolsa, arpadyr, bugdaýdyr, şoňa pamykdyr, ýa çigitdir, şeý dälmi? Şu zatlary şu suratynda selef almaklykda hiç bir muşkil ýok. Ýagny, faraz hamana maňa pul gerek bolupdy. Men baýaga barýan, ýerim-de ýok, ýurdum-da ýok, arpa-bugdaý hiç zat-da ýok. Maňa mamana bäş ton men arpa alýan. Hamana on ton bugdaý alýan. Dört ton hamana, şoň soň maňa gapyň gapyň çigdini alýan. Kilo hamana kyrkdan bolsa bir näçeden maňa ýigrimiden berýär. Şo mehsulla näme etmeli şony öwrüp şoňa men şu eýni aýdan zadymy bermeli. Pul bermeklik dogrusy haramyň özi ýöne. Düşünip bilýäňmi? Selef alypdyryn, mehsulym piş-puruş edipdirin, öz matamy, geljekki ýyllyk mehsuly öwden satan adam bolupdyryn-da, näçä satan bolsaň hamana bäş ton bermeli bolupdyrynmy, ýedi ton bermeli bolupdyrynmy, şondan arpa-bugdaý getirip men şoňa bermeli. Getirip-de bary, haý şol parh etmeýär daby diýseň bilýäň, pul-la diýip aýtsaň, pulumy beremde ne özüm beremde ne ýok musulman dogan, bu dogry däl. Hetmin şol mehsuly bermeklik gerek. Ýagny şo matany satyn alyp şol adama Näme gowşurmaklyk gerek? Ýa şol adamyň maňa şu suratynda wekili bolar, Ýa şo suratynda bar hem seň özüň wekil etse, ýa ýanynda birini wekil edip iberse, git palan ýerik dök diýip aýtsa, bilýäňmi, şo suratynda hetmi mata bermeklik gerek, ýok, ýogsam ýaňky suratynda eger pul öwürläp berilse, o dogruja ribaň özi, oň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Ýene bir sorag il arasynda biziň öz türkmen il aramyzda bar zat, atla bar, atlar ike şerigat boýunça günäkärçiligi bar. Dogrusyzlygy bar. Näme ýalakam onda Abdurresul diýýär. Manasy näme Resulyň bendesi. Maşat berdi diýýär-de. Maşat indi bir şäheriň ady, adam dä Maşat diýýärler. Maşat berdi diýýär hamana. Ýa şoňa meňzeş bar ahym, Abdun Nebi dakda. Ýa şoňa meňzeş bar başga ki bar şoň ýaly bir ýagdaýlar orta gelse, şol Abd diýeni bende diýip aýtdyk. Abdurresul kimiň bendesi boldy? Resulyň bendesi boldy. Şeýdemi? Ol şo suratynda şu atly musulman doganlam, şularda näme bilýäňmi? Şu atlary gerekdi ki biz öwez etmekdigimiz gerek ýaly. Ine eken bolsa şu sarja kitap. Şunda şuň hakynda köp delaýyllar aýdypdyrlar. Ine eken öz fykhy kitaplarymyzdan şunda delil getiripdirler, sorapdyrlar ki şeýle bir atlar iba arada Şol Abdurresul ýalak, şoňa meňzeş bar ýa Tagan Berdidir, ýa şoňa meňzeş Muhammet Berdidir, ýa şoňa ýene bir zatlydyr musulman doganlarym, şu zatlarda öwez etmeklik gerek, hetmin zerury ýaly. We sarrahal hanefiýe we şafiiýe wel hanabile bi hurmetit tesmiýe bi kulli ismin muabbad bir Bendeligi başga bir Alladan gaýry söýülýän zat bar. Şo ta näme gerek şony hetmin barahym öwez etmeklik gerek. Hudaý saklasyn agyz ulamalar şoňa barahym haram diýip aýdan ulamalar bar. Reddul Muhtarda da ştada ýaňky Ferg ýukra ýa saýyl mesjid bar ştada şu bapda getiripdir şu gürrüňi. We la ýusemmi hakimen we la abal hakem we la aba Isa we la abdu falan. Palanyň bendesi diýip suratynda at tutmak musulman dogan dogry däl diýipdir. We şoňa meňzeş başga bir tada Pygamber sallallahu bir da hadys getirýär ki wefede ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kawmun bir jamaat bolup ki Pygamber ýanyna gelipdirler da. Onsoň bularyň keplerini gürrüňini eşidenlerinde ýaňkyň adynyň birine Abdul Hajar mislik daşyň bendesi. Daşyň bendesi mislik. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şony soraýar, Seň adyň näme? Onda men Abdul Hajar daşyň bendesi. Onda ýok sen Abdul Hajar däl, sen daşyň bendesi däl, sen Allaň bendesi diýip şoň adyny gözetipdir. Ýa başga iki hadysy men syrahatdan okydym, tarap gelýär walahym ýaňky Nasaramişdik, Mesihimişdik da, şeýdäm, şoň ady Abdul Isamişdik, Isaň bendesi, şoň adyny öwez edipdir, bilýäňmi? Sen Abdullah, sen Abdy Isa däl diýipdir şony öwez edipdir. Bizem şu günki bärdäki türkmen gadym indi o zatdan azaşyp bardy ki, görseň mana zenanaň adyna ganjyk dakypdyr. Ýa, oňa palta dakypdyrlar, oňa bilmän kerki dakypdyrlar, ýene bir zat, ýene bir zat dakypdyrlar. Şu teleke atlary hetmin öwez etmeklik gerek. We hasdan has-da şu ýaňky Abdurresuldyr, Abdunnebidir, Muhammetberdidir, Halatberdidir, şoň Maşatberdidir şu zatlar musulman dogan türkmençilikde dakylýan zatlar gynansak-da öz şerigatymyz boýunça hiç bir gelşikli zat däl musulman doganlar. Tada bir ýazalla bar welin ýazallaň ýeri gelýärmi? Hop musulman doganlar sögüpdir, oň işi ýagşy. Hawa, istişfa nezdi kabr. Bolýar inşallah. Istişfa hakynda inşallah gürrüň bereris. Öýdäki soragyň birini goýdy şol elhamdülillah. Hop. Ýene bir sorag, o da jawan oglanlar sorag soraýar. Men diýýär, Ahun aga diýýär, ýehudiň elinde işleýän. Isfahanda-da bar-da. Ýa görseň ermeniň elinde işleýän, ýa mesihiň elinde işleýän, ýa öz musulmanymyz halal-haram gaçdyryp ýören adamyň elinde işleýän. Otam şol adamlaryň elinde işlemeklik, kafiriň elinde işlemeklik, ýa musulman iki halal-haram gaçdyryp ýatsaň külen haram bolsun zendigisi. Aýa men şoň işini işlemekligimde, meň gazanýan matamda günäkärçilik barmy, haramçylyk barmy? Ýok musulman doganlarym. Hiç bir munda bir haramçylyk ýok. Şony sen işiňi etýärsiň, sen der zähmediňi dökýärsiň. Şo suratynda gazanjyň seň öz halaljak şu suratynda bolup duran bolsa, o tarapyň seň ýehudi bolsun, mesihi bolsun, binamaz bolsun, logmasy haram bolsun, o zatlar kärgere degişikli ýeri ýok ýani. Pygamber aleyhisselamyň wagtynda Pygamberimiziň özi, Pygamberimiziň özi näme etýär bilýäňmi? Şu öljek wagtynda garz alypdyr-da. Garz bir alypdyr bir zat, garz alypdyr, oňam oň ýerine gerew näme siperini goýupdyr. Galkynýar türkmen. Şu galkynny, siperini bir ýehudyň ýany näme edipdir bilýäňmi? Şu suratynda ýani gerew goýupdyr-da, rehin goýupdyr ýani. Onda şu suratynda göze pygamberimiz ýehudydy tarap. Ol halal-haramy düşünýän bir köpüsi bir millet däl-de ol şeý dälmi? Şon ýalakda muň hakyny oda gatdyrmaly. Hatda o-da şunday diýen o-da, Ferezen sen Marahym öz kärgerçiligiňde şo tada, Ferezen saňa nahar bermeli bolsa şo, çaý-suw bermeli bolsa, şu öz kanunyňyzda bar bolsa, şondan almaly bolsa, gawsa näme puluny almaklyk, şoň öýünden iýmesizlik, gawsy. Ýa ýok, özi görseň Marahym nirden getirýär? Ýaňky Aşpezhanadan alyp gelýär-de, şeýdip, bişirilýän ýerden alyp gelýär. Munda-da hiç bir muşkil ýok. Gawuny puluna almaklyk, öz öýünden iýmesizlik beter gawy. Ýok, onda-da öz harç-harajatyňyz şondan, a ol öz kanunyň bar ahym, işiň bar ahym, öz düzgünini şoparym dämi? Şunda hiç bir musulman doganlarym muşkil ýok ýani. Hop. Ýene musulman doganymyzyň soragy şu bolagly, men geçkar diýipdir-da, indi men tämim berýän, fark etmeýär, sen ussa. Ussa bolup baryp biz işleýäs diýýär. Haýsy bir iş bolsun. Şu işi işlämizde diýýär, tarapyň heleýi biziň ýanymyza gelýär diýýär. Bu-da namährem diýýär. Biziň türkmen il aramyzda gynansak-da, mährem, namährem diýen zadyň manasy ýok. Şol bir emeli suratynda köp ahun-mollalaryň üstünden raýat edilmeýär. Muny kän indek etýän ýok. Onsoň biziň aýal dogan bajylarymyzda gelseň, şu adamsy bilen gelip diýe, men bilen diýe, bileje näme diýe, şol ýaňky adamsy gelip diýe gürrüň etdi diýe, ortaň el çelmegli, bir zat edegli, ýaka açygly. O men şon ýalak ýerde şi ussa doganlarym biz näme edeýin diýip soraýarlar-da. Awalky etmeli şä şi. Şol adamlaryň işi işleme bolsa, onça adamsy bilen gürrüň et. Aý falany göze, men din-diýanat diýipýän. Eger bu toýda aýdyp bilseň, men haýyş etýän, zenanaň, gyzyň, oglaň, uşaň meň işläp duran ýerime gelmesin. Men özüm bar, şägirtlem bar, zatlam bar. Diýanat taýdan zatdan taýdan şu bir şerigat bolsa dogry däl. Muny aýdyp bilmeseň, be her nähwi şoňa arzy-hal etmeli, gardaş, zenan, oglaň, uşaň, zadyň gelmesin. Ondan Hudaga diýýär, sen gelmesin diýip aýtýaň diýýär, o hakga aýt, heleý gelip dessur berýär diýýär. Aýalyň gapdan alapdyr diýýär, erkek diýýär yzanakda dur diýýär, bu tasyny beýt, bu tasyny şeýt, bu tasyny şeýt diýip hawa şo aýal dessur berýär diýýär. Onda nähili gelme diýmeli oňa diýýär. Gürrüň şoň söz owaza, şoly öňçäden gürrüň ediň. Aýdyň diýiň. Ýo dyr bolmaýamy, gulak asmaýamy, onda şoňa aýt, aý falany diý, aňyrdan zenan oglan şoňa dessur bermäni geljek bolsaň, şo sen sen şo kärgeriňe sen mesul-la, sen maňa habar ber diý. Men kärgere geçsem bir gapdala, şägirtler jawan oglanla. Ha, ölenmedik oglanla. Olar bir teleke bir ýagdaý orta gelmekliginden Hudaý saklasyn, öwünden gaçmaly. Ýöne ýüregiň dogry diýen bilen peýdasy ýok. Korona gelende nägadar gorkdyk bilýäňmi? Başymyza bela gelamasyn diýip. Şo görünmeýän korona başa bela getirdi korkýan bolsaň, bi inäle kem bar ahym koronadan-da güýçli. Diý, Pygamber Hudaý näme diýýär? An-nisa habailü şeýtan. Heleýle şeýtanlaň adam toraklamaklygyndan çynym heleýle tor diýipdir diýýär. Diý, heleýle gawy indi heleýe teleke diýip aýtdy-da Pygamber Hudaý Şeýtan eger adam weswese etme bolsa, şeýtan toraklama bolsa adamzady, şi heleýleri şoňa näme etýär? Tor etýär diýýär Hudaý saklasyn. Onda şu taýdan şony başdan adamsyna gürrüň etmeli. Ýok, küle gelme diýmeli-dä. Ýok, gelýän bolsa, näme etmeli? Aga, habar ber, men şägirtlerimden aýry etjek, jyda bolsun-da, otam gelsin-de. Dur, gelip dur dämi üstüňe? Onda şo durup näme, başardygyňdan şoň awrat ýerleri ke, ýüzi bolsun, zady bolsun gözlemände bar ahym hulasa, gözüňi sowup-da şo suratynda saklamaklyk gerek enşallah. Musulman doganymyz bir göreýin. Hop, bu gelýänçä men bir sorag orta oklaýyn. Bir musulman doganymyzyň soragy şu bolguly. Kemen hudaýlykly adam bolasym gelýär. Çyndan Hudaý Tagalaň dosty bolasym gelýär. Hudaý Tagala men ýakyn bende bolasym gelýär. Allanyň men welisi bolasym gelýär. Heleý bolsun, erkek bolsun. Ahun aga näme etmeli diýýär-de. Wada awwal başdan etmeli iş doga etmek. Ýa Alla menä saňa bende, ýokdan bar eden sen, wujudym aýlap duran sen, gyş tomus güýzüm ýazym getirýän sen, gije gündizim getirýän sen, ýa Alla men saňa iman etdim, ynam etdim, ýa Alla meni öz ýoluňa kabul et, günälerden gaçmaklyga göwräm çeňňe towfyk ber, taatyma ýa Alla towfyk ber diýip özüne ýalbarmaklyk gerek. Ikilenjiden gawy adamlar bilen gatnaşmaly. Gawy içeri maşgalalar bilen, gawy hanabadalar bilen gatnaşmaklyk gerek. Üçünjiden, şu tarapy beter möhüm. Teleke adamlardan göwräni çekmeli. Teleke ýerde barmakdan göwräni çekmeli. Teleke zat gözlemekden göwräni çekmeli we-de biziň öz musulmançylygymyzda kän namaz okyp, kän araza tutup, kän zikr edip, kän Kuran okyp, Hudaýa ýakynlamalymyka diýilýär. Bu zatlaryň gerekligine hiç bir şek ýok. Emma şu zatlardan möhüm näme? Hudaý Tagalaň ters zatdan äpbermeklik. Şerigata ters bolup duran zatlardan göwräňi çekmeklik. Allah Tagala etme diýip duran zatlaryny terk etmeklik. Şuňa görä adam zadyň dostlugynda näme bar? Men şu wagt sen bilen dost boljak. Siz bilen men gatnaşjak. Şu gatnaşmaklykda beter möhüm zat näme? Men seniň dostuň bilen dostluk edeýin, duşmanyň bilen duşmanlyk edeýin. Men seniň öýüňe baryp dursam, ha, maşgalam bilen baryp dursam, eçen maşgalam bilen baryp dursam, oturyp duram, turup dursam. Emma seň ýanyňa çykyp gaýdamda, seň duşmanyň bilen oturyp tursam, seň duşmanyň bilen iýip-içsem, o bilen-de gezip aýlanyşyp ýörsem, seň gören wagtyň näme diýersiň? Muňa nirä bakdan bilde gardaş öwrüläp geljek diýsede öýdäkiler tabşyrarsyň ýok diýip aýdar. Şeý dälmi? Oň şu taýdan görä şu möhüm zat bize. Hudaý Tagalanyň şerigatyna görä bolmaly. Ýöne asyl näme? Şerigata ters zatlardan el çekmeli. Ozam Hudaý Tagalaň özi seni özüne garşy çekýär. Hotba-hot bana Hudaý tarapdan saňa bana näme etýär? Keşiş gelýär otam. Çekim Allah tarapdan bolýar. Sen gitjek bir gadam artdyň dämi? Sen günälerden gewräňi çekip-de haýsy bir ýerde hata eden ýeriňde, ýalňyşan ýeriňde, ýene iki dyz çöküp, Ýa Rabbi Alla meni bagyşlaweri, günäkär boldum ýa Alla afw edeweri diýip, özüne ýalbaryp-da, hukuky-nasuhyny ödäp-de, şo suratda özüne ýalbaryp dursaň, adyda o ýan men ýalňyşmaýan ýok, asyl musulman doganlam günäleri terk etmeli. Ve deru zahirel ismi ve batineh diýýär Hudaý Tagala. Äşgär günäleri-de terk ediň, Batyny, batyl ýatan günäler bar. Olary-da terk ediň diýipdir Allah tebarek we taala özi. Ýaňky Sure Bakarada ýaňky Aýatul Kürsi bardyr. 206-njy aýatdyr tagryban. 265 başla 252 253 bilen aýatdyr. Şu aýatyň yzynda Aýatul Kürsiniň ýene bir aýat bar. Näme diýýär Hudaý Tagala? Femen ýekfur bit-taguti we ýu'min billah fekad istemseke bil-urwetil wusga femen ýekfur bit-tagut Her kim taguta, şeýtana, şeýtanyň ugruna gitmeklikden, şeýtanyň haýsy bir döreden zadyndan şoňa kofr etse, inkar etse, kabul etmeýän men diýdi. Gyjagyny kenara goýsa, dutaryny kenara goýsa, aýdym-sazyny kenara goýsa, gitaryny kenara goýsa, haram gözlemäni kenara goýsa, haram eşitmeni kenara goýsa, haram toýa barmany kenara goýsa, haram salamlaşmany kenara goýsa, haýsy bir şerigaty ters zatdan, Femen ýekfur bit-tagut, tagutdan el çekmeli onuň üçin. Şeýtanyň ugruna gitmelilerden küle el çekmeli. Şeýtanyň döreden zadyna el çekmeli. Ondan soňra, Ve ýu'min billah diýipdir. Allaha ynam etmek. Onsoň Hudaý Tagala näme diýýär? Fekad istemseke bil urwatil wusga. Gaýym tutgudan tutan adam. Sen tutgyň gaýym bolsa, o deke gyryljak zat däl. Sen-de tutup dursaň, Allah tebarek we taala özüne sen adamy şeýle çekip alyp gitjek. Ibn Hakaýat näme diýýär? Allahu weliýullezine amenu. Allah şo mu'minler bar, şo hudaýlykly adamlar. Şu öýdäki aýat näme diýdi? Kufr we tagut edipdirler. Şerigaty ters zatlary inkar edipdirler. Şerigaty ters zadyň küne göwresini çekipdirler. Allah-da weliýullezine Ämr Alla men şolaryň serperesti, işini dogrulaýan özüm diýipdir. Näme etjek ýa Alla? Ýuhrijuhum minez-zulumat. Garaňkylykdan Alla men özüm çykarjak şony diýýär. Garaňkylykdan men çykarjak diýdi Hudaý Tebarek Teala. Onsoň asyl şol bar ahym, günäkärçilikden el çekmeli, binamazlykdan el çekmeli, bihejaplykdan el çekmeli. Käwagt bolýar-da men şahsy özüme piş gelýär. Bir taat etjek bolýaň, nebsiň razy edýär. Bir günäkär Sen gaçjak bolýaň, nebsiň şony zor seň götüňden etjek bolýar. Wagt gerek bolýar, kasam içmeli bolýar. Allah bilen kasam, eý nebs, men etmerin. Etdirjek bolýar saňa. Doga etmeli wagtyň barda, şoňa ýaltanýar. Allah bilen kasam, men oturyp dogalam ederin. Kimiň aleýhine? Öz aleýhiňe. Özüň öz aleýhiňe näme etmek gerek? Daýanmaklyk gerek, bilýäňmi? Ykbal Lahori rahmetullahi alayh aýtýan gürrüň bar. Çenan danem ki adu hem ýar tost diýýär. Şu nefs bar, nefs. Biz Hudaýy ýakynlatýan zat. Beşer diýip biz biz adam bolsak, biz himmetli bolsak, şu töwerekdäki günäkärçilikler bar, şu töwerekdäki duşmançylyklar bar, şu töwerekdäki ýamanlamaklar bar, şu töwerekden daş oklamaklar bar. Biz eger hudaýlykly bolsak, şular bize kömek şular. Bizi Hudaýa çatýar daglar. Eger hudaýlykly bolsak ýani. Çenan danem ki adu hem ýar tost. Hasiýe u rownaky bazary tost. Her ki danaýe meqamaty hudist, fazly hak danet eger duşmen gawist. Sengereh fesany tigy azm, sengereh sengereh imtihany tigy azm. Her ki danaýe meqamaty hudist. Her bir adam özüni tanaýan bolsa diýýär, fazly hak danet eger duşmen gawist diýýär. Duşman güýçli bolsa bolsun. Kep gürrüň döretse döredibersin-de. Forum-forum pitne döredibersin-de. Bir adam näme etýär? Şoňki özüni tanaýar, öz niýetinden habar bar, ol Hudaýa çekýär. Ýa Allah, Öňküden-de beter käräk daýanýar Hudaýa. Hawa, şo sen maňa hem puluň bar wagty kän doga edeňok da indi. Indi hem işläp gelip ýanyňa aýlykda gelip dur. Indi gel ahyryn birden-de bir hälçilik gulpdan ahyryn bir näçe aý indi işiň tätil boldy. Gel indi. Sen otursa näle doga edersiň şo zada. Ýa Allah, şo boýun burşuň bar şu zada başga gozgamaýarsyň-da. Onuň şu bolan duşmany sen daş töwerenden alyp-da ýerli-ýerli dohul-dohul sanýarlar-a, haýsy bir kynçylyk bolsun. Çynan danem şu bolan üçin diýen diýe, ki adu hem ýar tost. Duşman diýen sen kömekçiň diýe. Fazly hak danet eger duşman gawy, duşman gawy bolsa bolsun, eger Hudaý Taala sen hudaýlykly bende bolsaň, ýüregiňde halk bolmasa, halk her näme. Çynan danem ki adu hem ýar tost, hassiýe u rownaga bazar tost diýe. Şu duşmanyň bolmaklygy, nebsiň weswesesi, şeýtanyň weswesesi, şeýtan nebsiň ugruna gidip beren adamlaň weswesesi bizi Hudaýa ýakynlatýan zat diýýär. Uçýan uçjak bolanda, şu uçýan uçýar öyle uçar. Uçjak bolanda şoň gursagyndan urýan ýel şoň galdyrýar diýýär-de. Ýüzden otuzdan şo galdyrýar diýýär. Bizem Hudaýa garşy garşy barýas, din diýip barýas, kyýamat diýip barýas, Fazly hak danet eger duşman gabys. Çynan danem ki adu hem ýary tost. Hassiýe u rownaky bazary tost. Sen has şu duşmanyň bolmaklygy hassiýe rownaky bazary tost. Her ki danaýe makamaty hody falan özüni tanýan bolsa, fazly hak danet eger duşman gabys. Sen gerek ortadaky daşlar bar, mawaneler bar. Kep gürrüň döretmeler bar. Sen gerek fesany tihi azm diýýär. Fesan diýen çalga diýýär. Çalgy bar, çalgy. Äzmiň çalgysy bar. Hemmetiň çalgysy bar. Şu etigadyň çalgysy bar. Sen gerek fesawne tihi azm, sen gerek imtihany tihi azm. Onuň şu taýdan men inşallah taala eger biz çyn hudaýlykly boljak bolsak, asyl iman etigadymyzy ýerine getirenden soňra günäkärçilikden el çekmeli, bidgatlardan el çekmeli, halal sünnetlerden el çekmeli, şerigata ters zatlardan el çekmeli. Şol el çekmeklik bilen entek eken bäş wagt namaz jamatyň gaýym bolar. Bir aýda, bir aýda diýen, araz aýhan araz aýyň gaýym bolar. Üç rekatyň gaýym bolar. Sen şu günäkärçilik göwräni çekmeklik ady ulakon bir delil seň hudaýlyklygyň ady. Gul ýa Eýýuhel käfirun diýýärler. Aýt, eý, kafirler, la a'budu ma ta'budun. Men siziň ybadat edýäniňize ybadat etmeýän, elam etmeli aga, men size görä bolmaýan, men halka görä däl, men Halyka görä, men ile görä däl, men dine görä boljak diýip-de, äp-äşgär öz nämeniň belli etmeli, Otam inşallah azajyk taat bilen, azajyk sogap bilen Hudaý Taala biziň öz rüşmämizi çekip, bila teşbih, Hudaý hep özüne garşy insan hot-hot alyp gitýär. Täçede turýan otam şo. Özi turýar da. Täçede turýan Allah Taala. Ha, gözüňe towfyk berýän günädiklerini günäkärden alyp galýan şol. Asyl musulman dogan şoňa daýanjak etmek inşallah. Musulman dogan geljek boldy, gelibilmedi. Ýene bir guraýly. Bu gezek başga birini gurdum, kepim ýalan çykmasyn. Musulman dogan ýaňy gurduk gelmedi. Hop. Inälekem Ýene bir sorag. O-da şu ki, Ahun aga diýe, men diýe, aýdyp diýen ýerlem bar. Nesihat berýän ýerlem bar. Gulak asan ahun. Salam aleýkum. Sen pälwan gulak asda otur, men bir gürrüň berjek, soram seňkä gulak asaýyn, bolýa. Musulman doganlarym bolýa ki, biz ahun aga diýe, din tälim ugurda biz öwrendik diýe ki, fakat özüň gawy bolsaň bolmaýa, halkyň-da gawulygyna zähmet çekmeli. Özüň gawy bolsaň gawy bol, halk bilen işiň bolmasyn, biz dogruja şerigata tersdigini biz bildik diýip. Ýöne diýe, aýdanda gulak asýan az diýe. Saňa näme diýip duran bar diýe. Işiň bolmasyn diýip duran bar diýýär. Her kim öz işi bilen bolubermeli diýip duran bar. Halk bilen näme işiň bar diýip aýtýanlar bar. Dykgat musulman doganyň özi biz aýtmaklygymyz özümizden üçin. Bize bir wezipe şo. Şo biz namaz okaýas özümizden üçin. Şo biz bir namaz okajak bolanymyzda muzahym bolsa aňyrda duraýt diýýäň ahyry. Sen araza tutjak bolýaň, bir nädip gelip diýýäň. Aňyrda dur, saňa näme diýýän? Saňa näme diýýän? Sen hijabyňy raýat etjek, saňa näme diýýän? Sen sakgal goýjak, hop näme bolsa. Başyny töwrüne keple, saňa näme bolsa, saňa repti ýok. Şu wujud meňki Hudaý tarapyndan maňa beripdir. Men Hudaýyň aýdanyna görä etjek daşyny. Eýni şu suratynda başdaky etmeli işleri edemizde, gapdalynda bir muzahym bolanda saňa näme diýip aýtşymyz ýalak, wagtyky biz şerigatyny tebliğ etýäs, aýtýas, diýýäs, gapdalyndan biri saňa näme diýip aýtsa, aga, maňa wezipe, gulak assaň bäş, gulak asmasaň on bäş gardaş, hal eken ýoluň. Ýöne bizden aýtmaklyk gerek. Ýöne näme? Aýtmana wagt garamaly. Haçan aýtmaly? Bu nädip durka aýtmaly däl. Wagt garamaklyk gerek. Mekan garamaly. Üýşmeleňde aýtmaly däl. He? Hoş, mylaýym bolup aýtmaklyk gerek. Pälwan gowmy halyň? Sagman otyrsyňmy? Elhamdülillah şükür. Janyň sagmy? Elhamdülillah Mufti sahib özüň halyň gowmy? Elhamdülillah. Köp wagtlar boldy sizden habarlaşanymyz ýok. Salamat boluň. Gürrüňim hiç başga sowal jogabymam ýokdy bir hoş habarlyk aýdaýyn diýdim men Alhamdulillah şükür siziň özüňizden bul edip oturan hyzmaty diniňizden köp ulamalarymyz billerin hoş hususan Owganystan türkmenleri Salamat boluň. Reisi Diwan Ülki Kazyl Kuzat Şeýh Habiburrahman Kaýumi saýyp size köpden köp salam aýtdylar meň salam ýetişdir diýdiler köp siziň hyzmatyňyzdan köp hoşluk etýorlar Sen Wa başga Mowlay Sahib Mahmud aga bar. Muhammet Ýasin şeýle dälmi? Hawa hawa men Muhammet Ýasini Baýat men. Ha sorap şu wagt sesinden tanadym. Salamat boluň. Alladan gaýtsyn. Ha sag boluň. Şol ussatlardan bir hançy sany gürrüň bardy, şolardan aýtmanyny haladym. Gür gelip gördüm onlaýn ekeniňiz. Gerçi bu gün işe gidemiz ýok bizler bikartyk. Şu wagt şuny onlaýna geldim. Menem açdym Instagramda gelen ekeniňizde. Soň ussatlar bilen kança wagt owal gepleşdim. Hususan Kazyl Kuzat, Reisi Diwany Mulki, Şeýh Habiburrahman Kaýumi saýyp Kabulda bolýarlar. Olardan köp salam aýtdylar we siziň etýän hyzmatlaryňyzdan köp hoşluk etdiler. Jazakumullah haýran. Allahdan gaýtsyn eger bu Elhamdülillah şükür Owganystanyň Owganystanyň ulamalary siz bilen elhamdülillah şükür siziň bul etýän hyzmatlaryňyzdan köp hoşluk etýärler. Maşallah tebarekallah köp hyzmat etýärsiňiz Instagram mana başga şägirtleriňiz Facebook bar, YouTube bar o zatlarda neşirýatlaryňyzda etýärler we görýärsem biler köp hoş bolýarsa. Ulama diýibem sizden köp hoş. Allah Taala sizden razy bolsun. Şu bady bidat bardy. Aýsta aýsta gitdi. Köp jaýlarda alhamdulillah şükür mana metjitlerde has hususan meniň öz ustadym Mufti Muhammed Ismail diýip Akça we Ulusal Akça şolardan dua bada sünnet bardy hemmesi terk boldy. Wa mesjidine cari diýip Molla Abdullah onuň mesjidinde elhamdülillah şükür dua bada sünnet şu zatlar bidatlar günde gün halas bolup gel kemelip gül gidip barýar. Hemme siziň bu etýän hyzmatyňyzdan elhamdülillah şükür köp sizden hoşa. Siziň özüňiz ýene ýene bir kança sany ulama şu ýan ses bolsa sünnete emel etmeli diýip inşallah başda mantyky Türkmenistana we Owganystanyň türkmenlere bul bidatlary bilip terk etmeli Jahiz we sünnetiň sünnet ýoluny ýol gidip sünnete amel etmege taýýar bolýarlar inşallah. Köp hoşluk etýäris elhamdulillah. Owganystan türkmenleri sizden köp hoşa. Allah Taala razy bolsun. Jazakumullah haýran. Ýüzüňiz ak bolsun. Allah Taala kabul etsin hemmejemizi. Soňumyzy iman etsin. Sag boluň. Sag boluň. Başga aýtjak gürrüňim ýok. Wagtyňyzy almaýyn inşallah sowal etjek doganlar bardyr. Olar inşallah sowal ederler. Sag boluň. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Salam we rahmetullah. Afganistançy doganlarymyzdan tanaýan men. Öňräkden bir irtibatym bar. Ýöne ýaňy adyny guramda men kimleňkäni aňşarmadym. Muhammet Ýasin Baýat diýýär, gadym dost oglanlaryň biri. Gören oglan diýýär, şu wagt elbetde Fezaý Mejazydan zatdan Ylahy din ugurda bir-birimize kömekçi bolýas Hudaý Taala köp şükür we ençeme ýyl bäri meň YouTube Ýaňky tebligatym zadym hem-de şul oglanlar, şul oglan dostlar zatlary kömekçi bolup Allah demjegimizden kabul et. Hop. Ýene bir sorag. Bu tada bir musulman doganymyz diýipdir ki, Ahun aga diýipdir, bir interneti bir iş bar diýýär. Iş form düşündirmek bolýar. Men sahyp magaza. Men dükänim bar. Dükänim çyndan-da bar. Onda men dükanyň jynslaryny Fezaýy mejaziýa urugly. Internet suratynda men şu tükänim. Onsoň tarap näme etýär? Özüne bir näçe nefer şägirt intihap etýär. Onsoň şo suratynda ahun aga diýýär, biz oň şägirdi bolup, beýle şeýle tebligat etýäs, aýtýas, diýýäs. Onsoň müşderi tapýas, alyjy tapýas. Onsoň şol adamyň tarapyndan biziň satmaklygymyzyň aýak kynçylygy bar. Men näme üçin satjaksyz diýdim, onda bize-de peýda berýär. Hamana köwüş bar, kip bar, haýsy bir zat bar, inälekem çyndan-da bar özi diýýär-de. Biz-de belenşene adamzat gözläp, tebligat edip, şu ýazyp-bozup diýýär, adam tapýas diýýär, biz hem oňa satýas diýýär. Ony satamyzda hamana köwşüň hamana gyýmaty farezen 200 müň tümen bolsa diýýär, siz her köwüş satanyňyzda men 50 müň tümen size berjek diýip aýtýar diýýär. Ony biz şo zada şo bilen mamla etýäs diýýär, äýni özümiziňki ýaly mamla etýäs diýýär-de. We şol ýaňky Sahapkara işiň eýesine diýýär, biziň adymyzy wur-da, şoňa iber diýip aýtýar. Dykgat ediň musulman doganlar, eger şeýle bir zat çyndan tükän bar bolsa, çyndan tükän bar bolsa, çyndan jins bar bolsa, fezaý mejazyň internete şu suratynda satmaly bolsa, men tükänçi bolsam, siz maňa kömekçi bolup şu suratynda. Satyp beren zadyňyzdan men size peýda bermek bolsam, onda men sizi öz wekilim garar bermek bolýar. Näme bolýar? Siz meň wekilim. Siziň wekalatyňyz bar. Siz meň adamym. Aga, gyýmat çöwşüň gyýmaty belli, kibiň gyýmaty belli. Siz gitýäň satyň. Her satan zadyňyza şu mukdar peýda men size berýän diýip aýtsa, we eger satan zadyňyzy öz adyňa gurmaly bolsa aýdaň hiç aýby ýok, men seň adyňa ibererin diýip-de, şo dogrusyny aýtsa, şunda musulman doganlarym, elhamdülillah, irat ýok. Musulman doganymyz köçek ýazgyly gelibilýär. Hop. Ýene bir sorag. O da şi ýa musulman doganymyň biri sorapdyr. Haýatun Nebini soraýarlar. Haýatun Nebi. Haýat diýeni ýaşaýyş. Nebi ýa Haýatul Enbiýa pygamberleň ýaşaýşy diýip bir etigat bar ortada. Wada pygamber aýtdy ýok. Hemme pygamberler ölügli. Inneke meýýitun we innehum meýýitun. Ölüdi ölüp gidipdirler, biz hem öljek muňa hiç bir şek ýok ýagny. Emma haýatul enbiýa diýen pygamberleň ýaşaýşy gabrynda bir etigat ähli sünnetde. Hadyslar bar. Pygamber sallallahu näme diýýär? El-enbiýa ahýaun fi kuburihim yusallun. Pygamberler diri öz gabyrlarynda namaz okaýarlar. Düşünip bilýärmi? El-enbiýa ahýaun. Pygamberler diri fi kuburihim nirde diýdi? Gabyrlarynda diri. Ölüligine şek ýok. Ýöne şolaň gabyrlarynda şorda bir zindigi bar, bir ýaşaýyş bar, ki şolar namaz okyp başarýar. Ýagny näme? Jismi ruh bile diýip aýtdyk. Gabyr pygamberler ölügli hiç şek ýok. Ölüligine şek ýok. Ýöne ölenden soňram şu gabyrda her kimde bir ýaşaýyş bar. Şu Firawundaki garkymçy Firawundaky gabyr ýok. Şu da gabyrda bolan bilen şu jesetde bolan şoňa bir ýaşaýyş bar. Şu şu da azaby gabyr bar ýa nemeti gabyr bar. Her bir adam iki dünýä ürkütýär, şoňa gabrynda bir ýaşaýyş bar. Fark etmeýär, gabry bolsun ýa bolmasyn. Ozam şu gabyrdan soň gürrüň edeýlindi. Şu gabyrdaky ýaşaýyş adam adama parh etýär. Adam adama parh etýär. Oşa dogrusynda şoň iňki güýçli ýaşaýyş gabyrda kimleňki? Pygambarlaňky. Pygambarlaňky eýni şu dünýäň ýaşaýşy ýalak, şolarda näme bar diýýär? Ýaşaýyş bar diýýär. Gabyrda ölüp ýatyrlar, jismi ruh bile şo tada näporumka, näjireka, näporum bolýanka, biz oň näporumlygyny biljek däl dogrusy. Pygamberimiz şeý diýipdir, Şu bir etigat ähli sünnet wel jemaatda şi. Muňa näme diýýärler? Ejmai mesele diýilýär-de. Dört mezhepde şu bar zat. Şuňa şu forum ynam etmeklik, etigat etmeklik, ynanç etmeklik gerek ki pygamberler şu forumlar ýaşaýşy bar, gabyrlarynda näporum näjirem biz bilemzok. O wagt mesele ejmai bolanda, dört mezhep mezhepde şuňa bir çukura tüýkürilende, şondan çykmaklyk näme etýär? Adamzady külen, ähli sünnet wel jemaatdan külen çykarýan bir etigat şo, şoň hakynda habardar boluň. O näme diýip öde? Şol aňyrda öde hadys bar. Hadysy inkar etdigiň bolýar. Düşündip bilýärmi? Hadys bar aňyrda, gürrüň ştadyýeti. Pygamberimiziň aýdan kebi bar. Ejma da muň üstüne olsaň. Bir hadys bar, külli ummat üýşüp bar, bir çukur tüýküripdirler, şeýle diýipdirler. Sen gelip şuny inkar etseň näme bolýar? Sen küli ähli-sünnetden çykýarsyň-da, şeýle dälmi? Onsoň şi ýaman. Şu taýdan göze şuňa etikat etmek-de gerek, aňyrda hadys bar. Hadysdan bärde-de şu hadysyň özi bilen ýene-de ähli-sünnet wal jemaata etikatçy, ähli-sünnet wal jemaata etikatçy ki, bir adam Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gabrynyň ýanyna barsa, hut şu gabyr bolsa, şuň ýanyna barýanda, Esselamu aleyke ýa Habiballah, Esselamu aleyke ýa Resulallah diýseň, Pygamber aleyhisselam men hut özüm eşidýän şony diýipdir. Hut şony özüm eşidýän. Diýen diýipdir, bilýäňmi? Oň Pygamber şo aýdan kebi sabyt zat, şuny inkar etmeklik tapylýar, oşuň yzy ýaman bir erkek erbet ýagdaý ýaratýar bidi. Soňra ýene bir zat bar bide. Pygamber sallam gabrynyň ýanyna barýarsyň. Pygamber sallam gabrynyň ýanynda eşidýär diýipdir, şeý dälmi? Eýni bir diri wagtynda Pygamber sallam ýanyna baryp, Ýa Resulallah, ertir kyýamat men şefaat edewer diýmekden aýyp bolmaýşy ýalak, şo sahabalardan bolan zat şi. Galyban Meşkatda okydym men. Sahabalaryň biri Ýa Resulallah, men ertir kyýamat şefaat etseň-dä diýýär, bilýäňmi? Ertir men kyýamatda sen şefaat etseň-de, ýa Resulallah, ertir kyýamatda sen şefaatyňa kim laýyk diýýär. Onsoň bolsa şu suratynda Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baryp-da, şu suratynda ýa Resulallah, meni ertir kyýamat güni şefaat edewer diýen etigat, şu suratynda ähli sünnet bir etigatçy, şunda hiç bir irat ýok. Şunda bilýäňmi aýdýan zadymy? Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna daşdan çagyryp ýa Resulallah diýmek bu dogry däl musulman dogan. Hut gabrynyň ýanyna baryp, şu suratynda bar ahym, Şo ta ýa Resulallah, es'eluke şefaate, ýa Resulallah, ýa Resulallah, men şefaat edeweri, şefaatyňy isleýän, şefaatyňy isleýän aýtýarsyň, wes'elhu en ýumitena ala sünneti nebiyik, ýa Resulallah, maňa doga edeweri, ki men seň pygamber, seň sünnetiň. Boýun çemen dünýeden gideýin diýip-de, şo duran Pygamberimiziň ýüzlenip-de aýtmaklyk bar. Onuň üçin Haýatul Enbiýa diýen gürrüň etigadyndan çykanda şu zatlar külen inkar gelýär. Hadise inkar gelýär. Şo duran Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna eşidýär diýen etigat bar, muňa inkar gelýär. Talebe şefaat bar-da, bu-da inkar gelýär. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Şu wagt Arabystana baraňda şeýle bir zady umumy suratynda taze ki men habarym bar, Şol häkide etdirjekgäden şu zada şony. Etdirjekgäden. Näme üçin etdirmeýärler? Olar oňa inkar edip duranlar ýok olaň. Olar şu am musulman, ýagny görseň bilen akda, görseň pygamberden ogully dilaýan da bar diýip, ogul bere bolýar, gyz bere bolýar, ýene bir zat ede bolýar diýip bar. Şu umumy musulmanyň barasyn bir bilimsizlik ýerden bar, hata gitmekligi bar, umumy suratdan şoň öňüne geçýär. Ýogsam kitaby taýdan Dört mezhepde sabyt zat, goşa suratynda bar munda hiç bir irat ýok gaýry. Onsoň şi talebe şefaat indel kabr ýa şol Ahmet Kuran pur tagsyr bilen munazara edemizde şoňa hiç kimiň inkary ýokdy. Emma olar näme diýýärler? Olar şol ştadymaz çagyrjaklar ýa Resulallah şefaat edewor diýip bilýäňmi? Oň şo taýy şoň muşkil. Şo taýy şoň muşkil. Ýa şu dünýede şefaat et diýmeklik bolýar. Şo taýy şoň muşkil. Näme diýip? Çünki şefaat diýeli bir makam eke, Pygamberimiz öz kyn kyýamata goýupdyr. Şimdi bilýän, şefaat bir makam eke, öz Pygamberimiz Aleyhisselam şony kyýamata goýupdyr. Kyýamat gün şefaat boljak indi. Elbetde bu arada dil ýüwrük ahunlar da bar bäzen. Hadisden istidlal şahsyýet diýende. Utitu şefa'a diýede. Maňa şefaat berildi diýip aýtýar diýede. O sen aga sen Hanefi mezhepden çyn bolsa, etigadyň bar sen Hanefi mezhebe görä bolmaly. Nirde biz hadisden istinbat edip barahym şu suratynda fetwa bermeklige ejazamyz bar. In heme ahadis bar. Eger hadise gerek galsa näme sen hadisiň bir gapdalyny tutmaly. O tarapda ýazan in heme hadisler bar. Sarahaten men şony kyýamata goýdum diýip. Her bir pygamberiň bir diläp alan dogasy bar, men şony kyýamata goýdum diýip, pygamber inem aýdypdyr da şony şeýle dälmi? Şu o o forma hadysleri zatlary kenara goýup-da suratynda fakat birçe kelemäni tutup-da ştada şyba diýmeklik bi aslynda dogry däl. O gün hakda şu munazarada da şeýtdi-de bilýäň. Men bir kepde bir kitabynda burada sürgün alyp arka etdim bir onuň terfede aýrypdyryn. Şu pygamber daşdan çagyrýarlar, zaýa etýärler. Şoň dogry däldigini sabit etjek bolýan, seň öwi bar, ardy bar, şonda bir jümläni tutup alapdyrlar bilýäňmi? Ýok, şoňa jogap ber, baba sen bir kep gürrüň berip dursaň, şu kebiň öwi bar, ardy bar-da, şeýdämi? Kyn hakda muny düşündirmek gaty kyn boldy. Bismillah. Agaý Köçek men seni getirjek bolýan musulman doganym, ýöne bolanak ýöne. Hop. Ýazgylarda baryp göreýli. Jazakumullah. Haýyş etýän bir-biriňize raýat ediň. Hawa, bu tada Peýje Äbabilden gürrüň ber diýip durdy. We-de Äbabil ýalak peýjle Gadym biri bardy, näme zady? Hak talap diýen peýjleň bir ýara bolar, ýara. Osam şu ýuwaş-ýuwaş çişýär da, çirkläp dur. Muňa derman edenaklar. Çişýär, çişýär, çişýär. Yzyndan näme etýär? Hakgaý çirkleýär, ahyrynda-da porsyp ýarylýar-da. Näme diýip, şol şo taýda bir dert bar, şo derdi derman etmäpdirler. Şo taýdan şo çirk porsypdyr, çirkläpdir, ahyrda çişip ýarylypdyr. Ababil ýalak peýişleri çirklemekligine, çişmekligine, iriňlemekligine, çirklemekligine, ýarylmaklygyna kim sebäp? Şu gözüňe dönen biedep ahunly sebäp şoňa. Şolar şony döretýärler. Siz aga Özä muşkil ýok ama Allah ony nagt ediň agajan. Hudaý Taala nagt edip berdi. Nauzubilla. Pygamber de nagt edip berdi. Men kim ahy musulmançylykda? Pygamber kafirler nagt edip berdi. Aga siz nagt etjek han edep, han hormat, han sylag, han ekram. Wagty kesen ahun bolýaňyz. Wagty kesen gelýän molla bolýarsyň. Oturyp düşen ussatlara deň urýar, tagsyrylara deň urýar, aga, şu palanyň öwüne geçiň-ha. Hiç hawa diýmeýärler. Bu taýdan ahun aga agzyndan gelen kelime agzyna alýar. Ýehudi diýen o biri. Hawa. Mozdur diýen o biri. Bilmeýän mana hem iňlisiň jasusy diýen o biri. Hemmesi üstde biri kim ýerde. Üstüne biri aýtdy de. Obadan çykarmaly diýip duran o biri. Şoför mana hem türkmen oýun ýykjak bolýan o biri. Agzyndan gelen ahunlar aýtýa, aýtýa, aýtýa. Burada-da jawan oglanlar bizi gawarýan-da bar, olar gawarýan-da bar, daş ýurtdan gawarýan ahyr birden ýarylýar-da ýene. Şul oglanlaň, Ababil ýaly oglanlaň döremekligine biz hemişe biedebi biziň ýanymyzda aga bu dogry däl diýip ýa. Ýaňda sen gördüň ahyr. Igdir Ýahun tagsyryň aýtýan geplerini eşitdiňiz dämi? Garaçyň agzyndan bir kebi däl. O wagt işçilerden gelýäş suratynda agzyndan gelen kebi aýdyp dur. O muny ýalak jawan oglanlar bar, her ýerde-de bar özi. Juşy-juşy oglanlar bar. Sen hem şol oglanlaryň şoparyň jany ýanyp-da orta girmek bilen şony şula döretýär. Oň etýän işiniň dogry däldigine gürrüň ýok. Ol bir ýaraýy ki çişipdir, çirtläpdir, içi ýanypdyr, ýarylyp dur-da. Sen-de geleşiň öňüne geçseň. Kim öňüne geçmeli? Siziň tagsyýrlaryňyz şu ebabil ýalak, şun ýalak zatlaryň döremekligine sebäp bolýar. Siz edep-hormat saklaň. Men o öňküsini-de ebabil bilen gürrüňdeş bolamda ýaňky ýazdym-da, baba, sen el çek, gözüňe degeni haýyş temenna razy etdim-a gurban bolaýyn. Ýene-de bir el çeken aksyz. El çeken aksyz. Olar saklap bolmaýar. Onuň üçin aýdyň özi, eger Ababil ýalak peýşiň döremekligini söýmeýän bolsa, köseýemzat, şo bir biehtiram etýän bolsa, ýene bir zat etýän bolsa, haýsy bir ýagdaý bolsa, şu suratynda bolýan bolsa, musulman dogan, siz geliň öz ahun mollanyň öňüne geçiň, biedebi etmesinler, bihormatçylyk etmesinler, osam biziňki, biziňkiniň tarapyndan gürrüň ýok ki. Biziňkiniň tarapyndan gürrüň ýok, alhamdulillah wal minne. Şolaň hem eger node Ababil-de meň sesimde oňa-da barar. Ony musulman doganlarym, her kim bolsun, edepli, sylagly, hormatly orta gelip, ýöne edebi saklaň, hormaty saklaň, haky nahak etmäň, öwün ardyny kesmäň, dos-dogruja ine kim şeýle, öz aýtýanja kebiň goýuň, şuň aýtýany şu aýtýan kebi, Şahun ha aýtýany ters, siz özüň gyzap etsin. Şunda hiç uýat ýok-da. Sadaja edep bilen, hormat bilen Hiç bir irat ýok. Goftamany mana kim bir musalama tamizde şeýdem şuny suratyny dogurlamaklyk gerek. Ýogsam bilen öňüne geçip bolmaz. Soňra bul iç ýalan aýdanyň bilen, diýeniň bilen ahun aga menden kyn görme diýip durdy. Men näme diýenim şolara? Biziň diýe diýe, süňkümize degir bu diýe. Degirýär özi. Aýtýan keplerini eşdeňde bar ahim şulaň. Allah hidaýet etsin şulary ýani. Hop. Bir soragda Hemzadyň hakynda diýerler. Hemzat diýip, ýani sen bilen bile dogana diýerler. Naga doglanlar bar-da, meň Hemzadym bar diýer-de. Indi nahzar adamdan bar, ýanyndaky şeýtanyň gözüne görünýär. Onuň şoňa aňsat zatmyka diýip ýörler. Hemzat diýerleri, Pygamber Hudaýjan aýdypdyr. Her kim dünýä gelende, şoň gapdalynda bir şeýtan-da dünýä gelýär diýip. Her kim dünýä gelende, şoň gapdalynda şeýtan-da dünýä gelýär diýip. O-da biziň her gaýsynyň gapdalynda şeýtan bar. O-da bir adam bar ahy, namaza dogry durmasa, dährete dogry durmasa, şo şeýtanly görnüp urýar. Ýogsa gawuryp gelýärler, şeýle ýuwaş-ýuwaş seni azdyrmakdan uğraşýarlar. Hemzat diýip şoňa diýýärler, şolaň göze görünmekliginde hiç bir haýyr ýok. Şolar başyňa ýuwaş-ýuwaş töňkelmekden ury. Öňçäk Barahym bir Fatyma bolup geler, bilmeýän şoňa Barahym ýene biri bolup geler, Oýuz Karani bolup geler, soňam şeý ýuwaş-ýuwaş bila adamzady näme etýär? Eýeleýärler, bilýäňmi? Onuň üçin tany şondan gaty göwräni çekmeklik gerek. Doga etmeli, etmeli dogalar bar, zatlar bar. Namazdan soňra Hudaý tagala sygynsak, gezip ýörse Hudaý tagala sygynsak, inşallah şoň bereketine bu zatlar aýrylar gider inşallah. Ha. Ana, Ababil derişen geldi. Ýakuby tanýan men. Ýa Ýakup suwaşdy, gürrüň ber diýip dur-da. Ol ýa näme Ýakup jan aýtýan kemini? Ine jogaby özi menden alma. Ababiliň özüne erken bar. Allah Taala rehmetini ummatyň halyna. Ussatlaryň bir etramy edilmese men adama işim ýok diýip dur-da. Sen şu özüňiňkileri Ýakup jan bagyşla men saňa diýemem. Şu özleriňkilere eýe bolsunlar. Inşallah muny eýe bolmaklyk inşallah biziň elimizde inşallah. Ýani gahar gelende başardan akda näme? Içi ýanypdyr da. Şeýle etjek diýen soň başardan. Siz bir etramy etmäň inşallah taala. Biz inşallah taala olar gawy kontrol edip başarýar. Bir etramy siz tarapdan bolýar, soňra digi başardan akda. Siz şoň gaýrat ediň. Ha. Gapurjan gaw keple. Hawa gaw keple. Näle kenem. Başga näme? Näle eken. Bir tane da Mufti Merdaniň gürrüňini aýtdy-da. Sen şo bilen gürrüň saldyň ara. Dogry gürrüň agajan. Ara gürrüň düşdi. Näme üçin düşdi? O gürrüňleriň hemmesi aýdylan, diýilen. Men iddiam ýok. Hemme aýtýan dogry diýip. Men şeýle gürrüň berýän, öz aklymdan da gürrüň beremok. Men fakat nagyl. Nagyl fetwa men. Men fetwa aýdyp berýän men. Men özümden aýdamak. Ussatlyma deň urýan, habar alýan, ileriki şu ýazgylyň bolýan dämi? Şu ýazgylyny sorag suratynda bilmeýänlerimi ýekan-ýekan deň urup soraýan. Men diýanat ýolunda iddiaý elmiýetim ýok. Men daý naglym bar ýöne. Men nagl etýän. Hop Abdylla ahun tagtyrlary geldi orta, hulasa bir seri gürrüňi orta oklady, hiç bir muşkili ýok. Ha, şu 19 däne gürrüň sadaja gitsinle jogap alyp gelsin ussatlardan. Ilerle hem şeýle şu jogap diýsinler. Men hemmesine kabul. Ussatlaryň tarapyndan jogap gelse, men hiç bir muşkilim ýok. Täzede de bir zat bahana, bahana etdirdi ýani. Mufti Merdanyň öz peýjiniň aşagynda Ussady Muhteremiň ýazan zady bar. Näme diýipdir? Hop, jogap getirme boldy goşdan. Iki aý bolupdyr. Hem bir sorag soralan zady ýok. Ony indi bahanalap durlar, ýaňky ady näme oň? Ýaňky medresele tätil diýýär-de. Şu medarisi Belüçistan Şaban bir Ramazan tätil bolýar. Şu Erejep aýy Seýib tutdular. Soň tätil bolýar. Tätil bolsa bolsun öde. Nasıl şonu alyp ber maňa. Şu şonu alyp ber maňa. Tätil bolsun bolmasyn jogap tapmakdan aňsatjak ýol. Maňa ber şunu ýa öde. Şunu bolýar ýa eken. Şuňa zunken diýerler. Kimiň kişi ýa eken Amanlahyň bolýar ady ýa-da gullugy. Şuňa zunken diýerler. Men şuň adyna zunken haýygat dakdym. 2 ýyl şu dar Tahassusda Darul Iftada biz fetwa okydyk. Meň inälekem tamam ýazan fetwalarym iki ýylyň içinde ýekan-ýekan inälekem ýazgyljady we-de taryhy, şymary perwendesi hemme zat ýazgyljady. Iki ýylyň içinde men näme fetwa ýazan bolsam, hemme şyň içinde. Abdylla Hunly ýazan şo tada. Muňa fetwa dilemek-de gerekki. Aňsatjak. Men şu kitaby ýazmaklykda Abdylla Hunyň kömegi aldym. Muňa hiç gürrüň ýok. Abdylla Hunyň iddiasy bar ki men şu kitaba nauzubilla ussatlarymdan maňa täýitname gelenden soram, tagriz ýazylandan soram şol men kitaby üýtgeden şekilli. On bir ýylyň içinde bütin Beluçistan habar bolmapdyr. Abdylla Hun tagsyr o ýanyndakylar şundan habar bolupdyr. Hop agajan, Daglyfdan fetwa almak gerekge, gitsinle, iki gün işi bar. Üç gün işi bar. Häli şindi aýagy Belujystanda dämi? Aňyrda 90 kilometr Haşbeniň adasy bar. Gitsin, barsyn, şo Darlyftada men näme fetwa dilän bolsam, şol maňa kömek etmekligi, Abdyllahun tagsyryň barahym maňa kitap ýazyp kömek etmekligi näme şekilde boldy? Bir sili mesailde bar, şoň men jogabyny ne men-de bilýän, Abdyllahun-da bilýär. Men şoň fetwasyny goşdum barahym Darlyftasyny etdim. Şol etegini delaillerden ýazgylja maňa kömekleşdi. Meň oňa hiç bir enkarym ýok. Gitsinler şol ýazylan fetwalary siz mustefti-de kim Hafyz ýoluna özi. Bellije gurduň. Meň adyma fetwa dilendi. Ondur bolasa onkudyr. Parh etmeýär aga, ýüz däne bolsun. Getirsinler şo zatlary ki istifta edipdirler. Şu meň kitabymdaky ba mowzularyň hakynda men haýsy bir zat soran bolsam, getirsin däleken. Şu delili şu zady men berdim, bi ýazmapdyr diýip aýtsyn. Şundan haçak ýok. Aňsatjak dälmi? Oşa suratynda. Ara gürrüň düşse hawa. Sahabalaryň arasynda gürrüň düşüpdir, öte men sahaba meňzedildi, Hudaý saklasyn. Biz olaryň ýalan şanyndaky palçykda-da bolsak razy. Sadaja gürrüň, dost-dost mamla ras. Bir bolmaz däl ýagdaý orta geldi. Biz-ä baý haýyş temenna etdik-de, hulasa şony goşda äkideýin diýip, ahyrda goşda-da eltdik. Şo suratynda inşallah taala gelsinle gitsinle, alyp gelsinle. Kepde ýok, gürrüň ýok. Hop. Hop. Başga näme ýazan? Bizde bir tane aýtsak aýtsak, bular bir tane sögüşýärler ha bular. Subhanallah. Ýa çekme hocam. Porsiş pasak abi. Ýöne gulak asyň. Baraýly bir tane soragyna. Ýene musulman doganymyzyň soragy şi rehniň hakynda sorapdyrlar. Şu rehniki şol rehn alynýar, şol näme manada, näme suratynda dogry? Kuranda 283-nji aý ýok. Sure Bakara içinde, Sure Bakaranyň ahyrragynda. 283-nji aýatdyr hawa. 286 aýat Sure Bakara, hawa. 283-nji aýatyndadyr. Hudaý Teala we in kuntum ala seferin we lem tejidu katiban ferihanun magbuda diýýär. Rihan, rehin, rehin kelimesi Kuranda gelip. Rehin diýdigi näme diýdigi? Girew, girew almaklyk. Ýagny sen bir ýerde mamla etýäň, haýsy bir ýagdaý orta gelýär, soram hakyň jaýyna gelmerimka diýip gorkýarsyň, şondan bir zady amanat girew alyp galýarsyň. Haçan berjek, haçan hakymy berseň berjek diýýär. Hamana men mamla etdim maşyn bilen biri bilen, maşyn mamla etdim, men şony maşyny alyp gaýtjak bolýan, ol pulunyň ölmesliginden gorkýar, onda meň ýanymda bir zady rehen goý diýýär. Ýene girew goý diýýär. Ýene amanat goý diýip aýtdyk-da. O men şoň ýanynda goýýan, bir zady ki, şu maşynyň degdik gyýmatyna bolsun, ýa ondan käräk bolar, ondan azanrak bolar, haçan men pulum bören, beren günüm, şo maňa şo nätmeli, öwrüp bermeli. Muňa diýýär rehin. Rehin diýýär gerew goýmaklyk. Rehiniň manasy bar, ýa bir amanat goýmaklyk, bir hil zemanet edip goýmaklyk zat diýýär rehin diýende. Otam bi rehni ke şu günki gün sen ejara aljak bolaňda rehin bermeli bolýar. Ýani öňünden pul bermeli bolýar. Baka ejara aljak berjek bolýar, bu-da öňünden pul alýar. Ýani alýan-da rehin alýar, berýän-de näme etýär? Rehin bermeli bolýar. Nämeden çürim? Nämeden çürim? Şuny näme döredipdirler bilýäňmi? Şuň asyl döretmekliginiň döredilmekliginiň aňyrsynda bir zatdan gorky bar. Şo gorky dereksiz döredilen zat şi. Nämeden gorky bar? Ferezen gelýär tarap hamana bir sahtamany öýüni ejara berýär. Oňam şun ejara berenine muň inänekem näçe oturjak hamana bir ýyl oturjak. Ýa iki ýyl oturjak parh etmeýär. Oňam her aýda ejara almaly ejara almaly bolanda şu öýüň eýesine nagadar ýerde ynam galmaýar. Şun eden işleri bar. Görseň külerini, dinamyny, suwuň barahym dinamyny, bilmem bargyň barahym başga bir zadyny, bilmem şoň kenturyny bar ýoksa bir gije göterip alyp çykyp gidenler bar. Ejara berýärmiş-de aýda bilýäňmi? Olam millet şondan gorkýar, näme etýärler? Gorkup şondan näme etýärler aga? Ejara otursaň otur, her aýda palança ejara. Ýöne maňa bir zady rehin ber diýýär. Amanat alyp galýar, eger erteki gün ala bu çykyp gitse, şo puldan hakyny ödejek. Düşündirip bilýärmi? Asyl şi ştadan dörän zat şi. Ondan soram bu gürrüňi öwräp sürýär. Soram bir ejbary bolýar soranda sen. Men indi sen şo Tehrana gitseň, Maşada gitseň, bir gitseň şo ömür tagamynda ýerde rehin bermeseň öý beren akla. Rehin bermän öý bermek de gyn bolgulna gadar ýerde. Onam şa näme etmek asyl şi edilip duran işiň bonýady dogry däl. Şoňa diýen aýtdym başda, rehin diýenlere amanat girew saklamaklyk diýilýär. O men wagtynda senden hamana men senden maşyn mamla edipdim. Öý ejara edipdirin. Öýümiň sen bir zady zererinden soň gorkupdyryn-da. Men senden bir rehin alypdyryn. Hop, buna meň amanat. Muny istifade etmek dogry däl kim onda. Istifade etmek dogry däl. Muny alýarlar, istifade edip kesýärler. Bir rehine gorany bolmady bula. Bu taýdan dogry däl. Onuň üçin daýy nemiň aslyny almaklygy dogry, nemiň aslynda musulman dogan bermekligi dogry. Onuň üçin taýdan görä şunuň üçin ulamalar oturyşdylar, köpden köp gürrüň boldy, zat boldy. Otam ussatlar ahyr şahyna fetwa berdiler. Üç jelese daşyňasyny oturyşdylar. Ahyrky berlen fetwa şu boldy, Çünki bonýady dogry zat däl. Mümkin boldugyndan men rehin almanjak ejara bereýin. Senem baryň bolsa başardygyňdan rehin bermänjek ejara ber. Asyl dogrusy şu. Rehin etmelilerden däl. Rehin almalydan almalydan-da däl, bermeliden-de däl. Bu bir ýoly. Onsoň, ýok, bolanok-da ahun aga. Hawa. Öý ejara berýän-de gorkýar, Ejara aljak adam-da rehinsiz aljak bolsa, muňda ejara çarp barýar. Her aýda palança million, palança ýüz, ýok, ýok adamda kän zat. Bu taýda çäräm ýok, ahun aga, muňa näme etmeli diýip gürrüň edilende, a ol bir ýol salgy berdi-le, o ýoldan bäri şu wagt ýöne, sözümi gysgaldaýyn, alhamdulillah wel minne, daraň-direňlik bolupdy, umumy musulmanlar şoňa mubtala bolupdyr. Onsoň şuňa üç däne oturyşykdan soňram Şuňa jawaz berdiler. Doňuzyň eti hiç wagt halal bolmaýar. Ýöne käwagt öljek bolup durkaň, ejaza bolýar iýmeklige. Düşünip bilýäňmi? Bu-da musulman dogan bonýat dişesi dogry däl. Düşünýäňmi? Dogry däl, oňa şo taýdan malahym, asyl şiki malahym bi etmeli zat däl. Bermäň dem, almaň dem. Başarsaň ejara ber, ejara al. Iňki tagwa şi. Ýok, o bolmandygy onda. O bolmajak bolsa, onda ýene-de bir ýol bar. Aňsatrak bu-da, oňa görä-de. Külli ejaradan bärde-de, Ferezen hamana, sen meň öýümi almana gelýäň, üç ýyl ejara. Dükän bäş ýyl ejara. Sen näme etýäň? Şoň öwünden alty ýylyň ejarasyny al, üç ýylyň ejarasyny Uçardan al, näme? Başda ýalňyş boldy. 3 ýyl ejara dikelýän, sen 4 ýylyň ejarasyny al. 4 ýyl ýarymyň ejarasyny sereden. Oň ol galan 1 ýyl ýarym ejarasyny seň ýanyňda gerew durýar, bir wagtda gorkýarsyň da. Soram 3 ýyl dolanda ýa wagt dolanda muny fesh etýärsiň, ýamaşjadan bir däne agytnama dogurlaýarsyň. Düşündirip bildim aýdýan zadymy? Aslynda bolsa ýamaşa kem täzelen bolsa, aslynda rehin alma dem, berme dem. Ejara ber, ejara al. Bu bolmadymy, gorkýarsyňmy, häwede, üç ýyl ejara oturjak bolsa, sen şuny näme et, üç ýyl ýarymyň ejarasyny al. Bilýäňmi? Dört ýyl oturjak bolsa, dört ýyl ýarymyň ejarasyny al. Öňünden alýarsyň, o zaman ýarymyny hem peýdadan kesip ýarsyň, geljekde bolmadyk ýagdaý orta gelse, şonda öz hakyňy öz töleýärsiň. Düşündirip bilýäňmi? Onuň üçin üç ýylda fask edýärsiň, ýa bolsa garazatnama ýazýarsyň-da, muşkil ýok. Ondan bärde-de şu wagt şuňa indi ejaza berdiler. He, Jawaz baga millet şuňa muhtela bihi bolguly, gaty daran direňlik bolupdyr, şu gün fetwa şoňa. Ki rehin almaklyga-da indi jawazy bar, tagwa däl diýdik. Almaklyga-da jawaz berdiler, bermeklige-de jawaz berdiler. Onsoň, wagty ki jawazy emel tapyldy dämi indi, ol puly-da peýdalanmaklyga-da ejaza boldy indi. Onsoň indi men hamana ferzen 100 million men rehin beripdirin-a. Onsoň zekaty näme, zekaty ýok diýipdir. Oň ol adam meni rehine alypdyr-da, o näme, oňa-da zekat ýok diýipdir. Ferzen sen maňa öýüňi rehin beripdirsiň, awala zekat berip beren adam sen. 100 million üstüne pul goşulypdyr. Şaý şu 100 million rehin alan zekaty barmy? Zekaty ýok diýipdirler. Menem ke mejbur bolup rehin beripdirin, 100 million hamana, muň zekaty ýok diýipdirler. Haçan şo bir öwrülip gelse, şo puldan bir ýyl geçse, näme etmeli şonda? Şoňa bir ýylyň zekatyny bermeli diýipdir. Bu da bir gürrüň. Hop, musulman dogan birini getirip bolsa getireýli. Ismail ýegen bolmaly bula. Ismail ýegen hawa. Hop. Ýene bir sorag, ýaňky tatawwuryň üstünde gürrüň bar. Mulhitler bar. Allah Celle Celaluhu'a ynanmaýan akmaklar bar, düşünsizler bar. Äjip bir zat diýende, Darwiniň mujessemesini gurupdyrlar. Hiç bir mulhit ynanmaýar ki, şu Darwiniň mujessemesi hot-hot dörän bolsun. Hätdin bir bejeripdir diýersiň. Bir mulhit tapmarsyň, ki gelsin şu Darwiniň mujessemesi hot-hot ýuwaş-ýuwaş dörän bolsun özünden. Şoň diýýän, bejeren bar diýýän. Hom nagadar akylsyzlyk, ýedi gat asman, ýedi gat ýer şu nezm bilen, düzgün bilen hemme zat jaýynda aýlanyp dur, gelip şyň halyky ýok diýmeli. Hom mundan beter ulakan akylsyzlyk näme diýdä? Şo halykyň näpormlygyny biljek bolýarlar. Akyllary çatanak inkar etýär. We seň aklyň çatmaýanlar beter kän. Sen öz aklyň nirde? Sen şony bir aýdyp ber sen maňa. Aklym bar diýýär, aklyň nirde sen? Muň içinde magzy bar. O däliň-de magzy bar. Akyl başga bir zat da. Siz bilýärmi? Däliň-de kelende magzy bar. Eşen-de kelende magzy bar. Bilen Hop, akyl ýok ýa. Akyl diýenler näme? Şuny adam bilen Sen şo galbyň gurup dur, gan bileňak näme bolýanyny. Külýä näme bolmyş diýip. Eşidipdir şada külýe bar diýip. Näme bolar bilemzok. Bilmeýärsiň sen. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan Halygy Hässi. Şoň näpormlygyny biz näce bilmeli? Akyldan, pikirden göňde da o-da. Şo men bir zat bejersem, hamana, men hutýa bejeripdim ýaly eken. Şu hutýar haçan biler meň nämämni, meň nämeligimi? Şu hutýar başga bir zat-da. Laptop bejeripdim-da. Motor bejeripdim. Telektor haçan aňlar adamyň nämeligini? Şu jura himiýada bir o başga bir zat, bu başga bir zat. Biz ynsanjyk. Ynsanjyk iki el peşew dählizden nähili dogrulanýandan habary ýok. Içinden ýel çykjak bolanda Allah şu sesli çykjakmy ýa sessiz çykjakmy? Şonda bilenok. Şu gelip indi şu ýedi gat asman ýaradan Allah Tagalaň näpornyny bilmelimi? Bu bir boljak zat däl. Adam akylyndan, fikirden göňde Hudaý Tagala. Gap-garaňkyda kim görýär Hudaýdan başga? Gap-garaňkyň içinde. Eneň garnyň içinde Hudaý Tagala üç däne garaňkylyk goýupdyr diýýär. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum halkan min ba'di halkin fi zulumatin salas. Üç däne garaňkylyklaryň içinde eneň garny bar, içinde rehem bar, oň içinde eşen barda bar. Şu üç däne garaňkyň içinde Hudaý Tagala şu form bir näme eken adam çykarypdyr. Kepläp dur, gülüp dur, aglap dur. Garaňkylykda kim çekip biler? Sen bir ýerini tap bir akyldan goýaňda suwa nakgaşy etsin. Suwa nakgaşy etýän soň Allah Taala. Indi baýyn öz gürrüňime görä. Şi mulhitli bara, bulaň bir aýtýan gürrüň bar. Şi-de akyldan daş zat. O-da näme diýdi? O-da şu ki, bula näme diýerler? Adamzat awwal diýe, hamana taşlakmyşdyk diýe. Soram gurbaga bolupdyr diýe. Soram pyşbaga bolupdyr diýe. Soram geçemen bolupdyr diýe. Soram bilmeýän oňa ulakarak bir krokodil bolupdyr diýe. Soram ýuwaşak maýmyn bolupdyr diýe. Soram adam bolupdyr diýe. Kopçulaň şu aýtýan zady eger dogry bolýan bolsa, kopçu dost silsile edamy tapmalyda. Bir wagt maýmynla adam bolup, soram digen maýmyn adam bolmaga galmaly de. Şeý dämi şo? Şu maýmynla şu silsile edamy maýmynlar-a bar. Hemişe şeý dämi? Pyşbaga, gurbaga hemme zatda bar. Aga gelsinler bir muret maýmyn kökedinler ki adam bolan bolsun. O öňräjik bir Bir däne şoh edip bir film edipdirler. Üýşüp otyrlar. Ohm ol näme diýýär, şeýle şeýle diýýär. Adam maýmyndan bolupdyr, palandan bolupdyr. Ohm o gapdal näme näme diýýär. Gardaş sen nämeden bolsaň diýseň aýt, biziň-ä jetler jet, tagryban bir sekiz jet dagy dädeleriň äkiz bar, biz enesimiz adamdan diýýär. Sen maýmyndan diýseň diýýär sen diýipdir dagy, bilýäňmi? Ohm de akyl näme diýýär bolsa akyl. Şunuň aýtýan kebi akla ters. Hop aga, şu maýmyn adam bolýan bolsa getirsinler. Bir maýmyn kökedinler ki adam bolan. Allah Celle Celaluhu Öze şu gulak, bu göz, bu burun, bu agyz. Şulaň bir-biriniň etýän işini bir-biri etmeýär. Göz eşitmeýär. Inereken, göz ýa-da öwde ha, göz eşitmeýär gajan. Gulak görmeýär. Men şo şaň öwretdim, gulak bir gapdal göräýýär, görmeýär. Burun ysgaýar. Inereken bu ysgany bilmeýär. Bu-da bilmeýär. Baba, akyl bir medeniýeti bar, akyl fakat öz hetdinde işleýär. Heret ger suhan ber gozinet hemi, hamonda gozinet ke binet hemi diýýär. Adam akly bir zatda kepläp başarýar, görüp başarýar. Görmeýän zatdan kepläp bolmaýar. Allah Jelle Jelaluhu şol zaty bimisal ki, hemme zat şondan, hemme zadyň-da şondan. Wah, gurbanyň bolaýyn, eý kaşki şuny özümiz aýlap duran bolsak, aý gijäň getirseň getir, getirmeseň getirme diýip dursak bilýäňmi? Başga zadyň bilen işim ýok, şu özümiz şuny aýlap duran bolsakmyş gurbanyň bolaýyn. Näme etseň ömrümden gurbanyň bolaýyn. Nefes çekýäň öýde gardaşym. Onça taýdan şolaň şol tetewwur diýen gürrüňi, halaty tekamul diýen gürrüňi aklyň hem musulman doganlaň ulakam bir şuňa bir ýani bana hem tersligini kabul etýän ýani. Hop. Ýegenje sen getirjek bolýan bolanak ýani. Hop. Ýene bir sorag. O da şu ki şu din adyň gürrüň bereňde hop ahumallaň arasynda gürrüň düşýär. Bäh etýär-de. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Gaw Hudaýa şükür. Allah'a şükür özüň oba. Gel Allah'a şükür. Gaw Hudaýa şükür. Bir halo hala diýdim bir myhmanym bardy. Awa, Türkmenistandan bir salamlaşaýyl diýdik ha. Seni TikTokdan zatdan dombal etýär bu da. Salam aleyküm agam. Waleýkim salam. Aman geldiň, hoş gelipdirsiň. Hoş gelipdiň. Sag bol agam, sag bol. Oňat ýagdaýlaryňyz ýagşyly? Alhamdulillah gowy, Allah taala köp şükür. Näce Türkmenistan ýagdaýlary näme? Oňat, Hudaýa şükür. Köp köp dogaýy salam ugratdylar. Oňat, sag boluň. Aleýke, waleýkim. TikTokda gaw goýýarlarmy, gaw gözleýäňizmi? Gözleýäs, gözleýäs. Sypdyrman gözleýäs, görýäs. Maňa-da haýyr doga ediň, bolýamy? Enşalla, enşalla. Sizem bizler üçin haýyr doga ediň. Saglyk bolsun, ýurt parahatçylyk bolsun diýip. Ýa, ba, ba ben. Imanyň bolsa, geljek hepde çagyrýan, gel aslynda öýe, bolýamy? Şenbeden aňryk. Inşallah, inşallah. Gaýtmazala sataşarys inşallah. Gel, gelselem hyzmatynda bolýan. Şenbeden aňryk bolsun. Inşallah, inşallah. Inşallah, inşallah habarlaşar. Bolýar. Sag bol, jazakumullah. Allah bolýar. Bir sorag. Aslynda TikTok, bir TikTok diýär, o TikTok diýär Türkmenistanyň hyny. Allah Taala kabul etsin Rabbim özi. Beter gawgaly ol ýani. Wagan istigbar beter gawy. Şu otada ahun molla kän kepläp de bilenak. Ýani bir erbet ýagdaýlar bardy ortada kepläp bilmeýärler bilýäň. Ýok hem hak aýtjaklar bardyr içinde. Bir ýaman daryň diýleň içinde. Onuň bu ta on bir olakan bir nygmat bolup düşür Hudaý Taala menden-de kabul etsin, soňumyz iman etsin inşallah taala. Soňky soragy ki men ýazyp goýdum, o-da şu ki şu arada fezaýy mejazyda ahun mollaň arasynda gürrüň düşýär. Awala musulman doganym goýdy, şu gürrüňi şu wagta çenli men başlamak. Özleri başlaýarlar, Onuň şo torasyny agzyndan geleni aýtýarlar, bize mejbur bolup jogap berýär dogrusu. Ol agzyndan geleni aýtýarlar. Sen bir agzyňy alar ýalak diýýän, ýehudi diýip du, ýehudi sypat diýip du. Bir tohar milleti Türkmenistanda, Türkmen sähradan ýokarsy Jergelan, aşagy bende türkmen, ilersi bar ahim ol garagulak hemme ýerden çagyryp Palança müň adam üýşürip şolaň öňünde bilmeýän şu kitaby tanysaň palan o kitap däl ki Şo bolşy boljak bolýan-da. Bilmeýän mala hem sen palan bolarsyň sen palan ýeriň jasusy sen diýip özi ymam jumga palan ýeriň tagsyry. O tarapdan şägirdiňdeki düýn öňňin agzyna alnan kepleri eşitdiňiz. O gözüň ödeni. Bizä dogrusy mejbur bolup kepleýär. Bu gürrüň dursun. Garaçylaň aýtýan kepleri bar sada. Siz ahuly özüňiz oňuşaňyz ak diýýär-de. Öňçesi özüňiz oňuşyň diýýär. Ozal bize gürrüň beriň diýýär. Musulman dogan, seň şu aýtýan zadyň hiç bir senfi beşeriýetde bolmaýan zat. Bir adam şol dükderlere gitmeli bolsa, dükderleň-de bir-birinden dost duşmany bar, oň ýanyna barsaň ony ýamanlaýanlar bar nagadar ýerde. Dükderleň hemmesi oňuşsa men oň dükdere gitjek diýdi. Apparatyle bar. Ýa taraşkarlar bar, ýa juşkarlar bar, ýa çörekhanaçylar bar. Forum-forum adam bar milletiň arasynda. Şuň hemmesi oňuşsa, ondan men çörek aljak diýip başararyn. Oňuşmaýarlar. Olam söýenak, olam söýenak, olaň pişirişini at dakýa, o bir zat etýä, musulman dogan dä. Ozam oňuşmasyzlyk fakat ahun molla hakynda dä, dükderleň-de oňuşmaýany kän. Mällemler-de oňuşmaýanlary kän. Şopar Malahym, çörekçileň-de oňuşmaýany kän. Perestarlaň-da oňuşmaýany kän. Nagal her sebitde bar musulman dogan. Biz ahun alla, ahun mollaňada bar. Onsoň şu aýdýan gürrüňiňiz ýalňyş. Ondan soram dogan dä. Taryh yslam gözleýäňde, Omar pygamber aleyhisselamyň öz wagtynda ady musulmanlaryň arasynda gürrüň düşüpdir. Pygamber aleyhisselam özi doga etdi, üç doga etdi pygamber aleyhisselam. Üç doga etdi pygamber aleyhisselam. Bir, meň ummatyma ýa Rabbi Allah şeýle bir zalym patyşa töňkelmesin, düýp düşenden aýrylmasyn. Allah Taala kabul etdi dogasyny. Ikinjiden, ýa Rabbi Allah meň ummatyma şeýle bir açlyk, Düýp düşenden aýrylmasyn, Alla Taala kabul etdir. Ýa Rabbi Allah meň ummatyma yhtylaf bolmasyn, Hudaý Taala kabul etmezdi. Näme diýip? Şu yhtylaf bilen imtihan bolýaňda. Kim haka durýar? Kim haka gitýär? Kim haka kömekçi bolýar? Kim öňe gelip yza gaýtýar? Şuny Hudaý Taala şuny goýupdyr daşyny ortada. Onam yhtylaf diýýärler ta kyýamat çenli bar. Her bir semtde-de bar. Hudaý Taalaň özi Kuranda we lizalike halakahum şu yhtylaf üçin ýaratdym men ýagny yhtylaf bolmaly, oklaşylmaly, aýdyşylmaly, diýşilmeli, Kim haka görä bolýar, kim nahaka görä bolýar. Kim nebsini döwýär hak üçin, kim nebsine görä bolýar haka garşy. Kim şeýtanyny gaçyrýar, kim şeýtanyň yzyndan gidýär. Onsoň şul adamlar ki şu günki bize ýüzlenip siz özüňiz oňça oňşuň, sen Hudaýa şükür et, sen Pygamber aleyhissalam wagtynda dünýä gelmändirin. Şonuň üçin edebini kabul etdirip men. Sen Hudaýa şükür et, pygamberiň wagtynda dünýä gelmekdirsiň. Eger şu musulmanlaryň arasynda gürrüň düşüp yhtylaf bolanda, sen din diýanty el çekip, el çeksene diýjek bolsaň bara, Hudaý Tagala gaty şükür et ki, pygamberiň wagtynda dünýä gelmekdirsiň. Ýok, el çekip ýatyň sen. Sen Allah Tagala köp şükür et, seniň ahuly öwçe özi oňuşsyn, soram bize diniň gürrüňini aýtsyn diýýäň-a. Sen Hudaý Tagala gaty şükür et ki, sen Hezreti Syddygyň wagtynda dünýä gelmekdirsiň. Şol şol Hezreti Syddygyň wagtynda nagat ady musulmanlar gelipdi bir zady inkar etýärler zekaty lap gylyçlap urşupdyrlar palança müň musulman ölýär. Sen Hudaýa şükür şo wagt dünýä gelmänsoň. Hawa. Sen eger Hezreti Osmanyň wagtynda dünýä gelen bolsaň, Hezreti Osmany küllen öýünde muhasyr etýärler. Şu ady musulmanlaryň işi da. Öýünde muhasyr etýärler. Ahyry Hezreti Osman öýünde şehit etýärler. Şu ahunly oňuşma şoda, ahun molla şoda. Şo zaman ahun mollalar şoda. Şu ahunly özleri oňuşsun. Soňra bize diniň gürrüňini bersin diýip duran adam, sen Hudaýa şükür Hezreti Osmanyň wagtynda dünýä gelmekdir. Ýok, şonuň şu bolup ýörşüň bolup bar sen. El çeksene diýjek adamlaryň biri sen. Hezreti Eliniň wagtynda o dünýä gelen bolsaň, wa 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 weýla. Jengi Seffeýn bir tarapdan, Jengi Nährewan bir tarapdan, Jengi Jemel bir tarapdan. Gyr-da-gyr. Näme bilen öldüreň şonaki, aga jan? Muňa meň esasy hemişe musulman doganym bar. Hemişe bolup durupdyr. Kyýamat çenli boljak. Hudaý Tagala Kuranda aýdypdyr, Pygamber hadysynda aýdýar şony. Ta hemişe kyýama kyýamat çenli yhtylaf bolup durjak. Ahun mollaň hakynda şeýle, biz doga etmeli Hudaý Tagala, haky düşünmeli, haky düşünen soň elinden gelýän kömegi etmeli. Elinden gelýän gelýän kömek ýok, ol agyz doga etmeli. Türkmen serände yhtylamyň eňeli bilen başlanok. Şu kitaby Mesutjan. Şu kitaby goýaýyn. Al şony ýerinden ha. Serji, serji. Ha, ber şony. O bir kitap diýdi. O durbersin. Şu kitap bolýar näme eken? Şu kitap 40 ýyl mundan owal ýazylypdyr. Näme hakynda? Mawlud hany hakynda. Näme diýipdirler? Mawlud hany etýänler dinini dünýä satygyl diýipdir. At tutupdyr şunda. Men kitabym däki. Men gelen bilen başlapdyryn. Bir näsanak gözüňe döneýin şol ýazan kişi bolýar postlaň sen geldiň sen falan babajan sen ne taryh yslamdan habaryň bar ne taryhy türkmenistan türkmenistandan habaryň bar hiç zatdan habaryň ýok babajan şu Wehhabi Osmany 47-nji ýyl 50 ýyl aňyrda başlapdyr. Bibini gyz edipdir o. Sen bibiniň gapysyndan barmany, zat etmäni. Haýatul Kulub diýip şol bir kitap paýlanypdyr. Dog Wehhabiniň kitaby Türkmenistan bölek bölek edip şo zamandan bolupdyr musulman. O duýgy ki ahunly özi oňuşsyn. Ýok gardaş ahunly ta kyýamy kyýamata deň hemmesi oňuşmaýar. Biziň-de gawymyz-da bar, telekämiz-de bar. Nebsiň ugrunda gep berlen bar bizlerden, bizden-de gawy adam, gawy ulamalar-da bar. Gawy ulamalary saýlamaly bolarsyňyz. Ýaňky Namaýyndigi mejlis bolýar. Näme ol şonda bara namaýyndary saýlaýaňyz dämi? Dükderleri saýlap barýaňyz, taraşkarlary saýlap barýaňyz dämi? Çörekhana saýlap barýaňyz dämi? Ahun mollany saýlaň. Kimiň yzyna düşseňiz düşüň, ehanet etmäň oň gapdalynda. Biehtirami etmäň. Haky aýdyň, açyk gürrüň. Haky aýtmasaň bolmaz. Açyk gürrüň. Falan ahunyň etýän zady näme eken? Meň ussadym şoňa bedgat diýýär, men kabul etmeýän. Falan ahun etýänler näme eken, ussatym şirk diýýär, men kabul etmeýän. Hak aýtmasaň bolmaz musulman dogan. Emma süýjülik bilen aýdyň. Edep saklaň, hormat saklaň. Ol bir süňkden çizip it oňşanak bilýäň. It oňşanak bir süňkden çizip bir-birine harlaşyp dur bilen. Biz ynsan ahy. Oturyp gürrüň edeýliň, zat edeýliň da näme. Şeýdämi? Oňuşmaýarsyň turup gaýdasaga ýerde her kim öz-özünden külem bolsun. Öňküsem bolsun edep ehtiram saklasak, Allah dünýä ahyretimizi abat eder. Bir göreýin başga ýazgylardan sorag galan bolsa galmasyn. Ha. Ebabilyň hakynda hawa. Wada erz-i digitalyň hakynda sorapdyrlar. Erz-i digitalyň hakynda ulamaly iki guruh. Ulakan ulamalar bar, halal diýenler. Ulakan ulamalar-da bar, haram diýenler. Hasam has bitcoin-iň üstüne gürrüň bar-da. Bärdäki erzler ki, şolaň poştwany döwletisi bar, zady bar bir muşahhas bir zat, oň üstüne gürrüň ýok. Bitcoin-iň bir poştwany döwletisi bolup aňyrsynyň nemeligi bilde, şoň şoň üstüne bar hem köp zerer çekilýär zat edilýär, oň şoň üstüne beter gürrüň. Ozam asyl fetwa şu wede, iki tarapda ulamalar bar, halal haram diýip durarlar bar. Şuny ýaly gürrüňde asyl musulmançylyga laýyk zat geçse zaten göwräňi çekmeli. Ýok, o gapdal ulamalar diýerlerde bar diýipde bar ahim gitjekde bolsaň öz heniz hemmeseň öz içindäki ulamalaryň gürrüňde. Istihara okyň inşallah taala etjek işiňiz hakynda. Istihara Hudaý taala size belli eder. Inşallah şo bilen inşallah öwe gitseňiz inşallah ki kyýamatda tutulmaz. Hawa. Jazakumullah. Ha. Hem başga. Hawa, bi öwdäki munazaradan gürrüň ber diýipdirler. Öwdäki munazara inşallah men ýazjagma ýazdym. Metlebini de taýýarladym bir gürrüňjik berjek men dogrusu. Bir gürrüňjik bereýin. We şula iddiasy bar agajan bir. Mine dogrusy näme şol Ahun Guran Purtasyddan soram şo tada ol Ismail ahun Kuçeki meň elimden tutup hulasy gözünden munazara etjek bir zat diýip Bir akla bir gelmeýän gürrüň-de ýadap duran wagtyň bir her zadyň bir taýýarlygy gerek, zady gerek. Inşallah talam munazara eder, şübhesi ýok, gürrüň ýok. Ama ara ýene hem bilýän, hem gürrüň düşdi, palan etdi, naratyda boldy. Ýöne ata şu fikrim bir meşgulyýetden aýrylsyn diýip men gözleşip durdum. Indi Allah Taala şol bedgatyň gürrüňi şol Mehsike jergelände bolmalydy. Hulasa şuny döwletiň bir gapdalyna arkasyny berip hulasam boldurmadylar. Bärde-de kümmetde nire barmasa barjak barjak ahyr haram elam etdiler. Şo munazara men teýýar inşallah taala. Ýöne bu gezek ýeke be ýeke da indi bu gezek biz alynmaly bolýas şeýle dälmi? Öňki gezekde tagsyryň bir özi geljek diýdi, onam kül Türkmenistana çagyrtdy. Indi bu gezek biziň söze durşumyzy görüň. Biziň sadagatymyzy görüň inşallah. Bir özüm diýdim, bir özüm bir film Merdar bilen barjak inşallah taala. O tarapdan da Dabarbaktaki Aşyrjan bar. O tarapda kabul etse şony getirýär Dabarbak. Bir de Sabykhana bize bir gyzgynjak suw berer, bir de çaý berer. Bes şi. Mekan bizden şi gerek inşallah. Mekan şu açyk iki tarap size berdik. Bire Jergelan, ona ýene haram etdiňiz. Soramdaki tagsyr gelip halallap bize munazara etdi. Ha. Ondan soramda ýaňky Bir iki, iki mekan boldy. Bir Jergelan, bir de ýa Şähribarary. Iki mekany size berdik. Gynansak-da muň yzy düzgünlige barmady. Inşallah mekan biz bilen. Haýsy bilen geljek bolsun, Ahun Kuçki geljek-de bolsun, fark etmeýär. Igdili Ahun Tahyr-da geljek bolsun, fark etmeýär. Hemişe şu Igdili Ahun şul ýaňky Hendiýän öwni alapdyr, kör ýaly geçip gidýäňiz ýok, Hudaý saklasyn diýýän. Men hem inşallah han kimiň körlügini kör däl hiç hem men açyklap bereýin däl. Gözüňe de kitap düşünşeňiz ak. Kitap bir zat diýip dur, şony düşünşeňiz ak. Kitabyň bir çetinden bir zat tutup dursuň. O ta ile sellemel imam diýip otan 5-nji jiltde başga bir zat namazyň hakynda bu ta dek gürrüň birine çatyp bilmeýän bar ahym. Gaty bir erbet ýagdaý. Allah ta towfik bersin. Inşallah ta oňa taýýar. Ýene şo bir gürrüň berjekdim. Soňra inşallah galan zatda hususy bolar inşallah taala. Ha. Bizde gürrüň bersek bolýar, bular-da bir-birimizi başlardagy. Ha. Ha. Bir tane bir musulman dogumyz sorapdy ki men nänem täze diýipdir, Allah rahmet olsun. Nänemiň gyrky boldy diýýär-de. Ol şoňa diýýär, ýa gyrkyny berjek bolýarlar diýýär. Sadaka diýip aýtýarlar. Musulman doganymyza ölä sadaka bermeli, ölä zyýapat bermeli diýýär. Kitap kitap bolsa, hamana şu kitap-da, Reddül Muhtar bolsa şu. Şu kitabyň başynda näme diýýär? Ölä zyýapat tutmaly däl diýýär. Yzynda näme diýýär? Ölä sadaka berseň gowy diýýär. Zyýapat diýenleri näme? Şu ahunçylygyň zyýapaty bar-da. Çagyrýarlar-da. Şu zyýapat diýilýär. Çagyrmaklyga zyýapat diýýär. Ölä sadaka berjek diýip. Adamlar çagyrsaň kitap muňa zyýafat diýýär, sogap ýok munda. O näme diýip? Şol pygambaryň tertibide, şerigatyň tertibide. Ölä sadaka berjek bolsaň, zyýafat tutmaly däl, çagyrmak gerek däl. Garyp, ýetim, ýeterler töweregiňde hiç aýgyrky ýüzde diýmäň, beribermeli şolara musulman dogan. Bu edilýän tertibi şu günki edilip dur-a, bi musulman dogan munda sogap ýok. Şoňa görä namaz sogaply zat dälmi? Men namazym kitaba görä bolmasa. Men namazymda bar Ahyr hamana iki tarap alkym okaýjak. Sogap barmy? Sogap ýok. Men näme etdim? Kitaba görä namaz okymadym. Şo taýdan şunda sogap ýok. Menem sadaka berýän kitaba görä bolmaly. Bu siziň berýän zadyňyza kitap sadaka diýmeýär. Muňa zyýafat diýýär. Bir-de özi nagadar namartçylyk. Eneň 40 gün gözleşdirip goýmagyny sen sadaka berjek. Her günde sadaka ber. Her iki günden ber, elinden gelýänçe beriber. Gözleşdirip goýmagy ölýär hantama diýýär atan ýerinde pahyry. Bu zatlar gaty bir ýalňyş dogry däl musulman doganlar. Hop. Bir tane de musulman doganlaryň biri Şebi Ýeldadan sorapdyr, Valentine'dan sorapdyr. Men seni artdyraýyn, jeşin tewellüt bolsun. Başa näme bar şonuň meselesinde? Ruzy peder bolsun, mader bolsun, kahar bolsun. Şu zatlar yslamda dogry däl. Düşünip bilýäňmi? Yslamy taýdan bular aňyrsy, aňyrsy ýehudileňki, mesihileňki. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Men teşebbehe bi kawmin fehuve min. Her kim her kowmy bilen şondan diýipdir. Biz musulman bolup zahyry taýdan kafire meňzeş bolmaly däl. Gaýry ähli sünnete biz meňzeş bolmaly däl. Düşünip bilýäňmi? Hamana şu wagt jeşn tewellüt kimleň üstünden? Mesihileriň üstünden gelýär. Tefsir Kabuli näme diýýär? Firaun döretdir şony diýýär ola. Firaundan gelýär diýýär. Saby tefsir Kabuli. Hop sen oglan uşaň gawy görýäň, hiç irady ýok. Jeşn tutjakmy? Hiç irady ýok. Ýöne sen keýpjagaz al, şemdat goýup mesihilere meňzeş bolma. Aňyrbärjik al, oglanjyklar çagyr, zat et. Däde, jeşn tewellütmi? Ýok, oglum, ýok, gyzym. Jeşn tewellüt dogry däl. Biz jeşn tutýas. Sen ýyla on tut. Şerigat saňa hiç zat diýmeýär. Şunda bilem aýtýarlar. Sen gezelene çykýarsyň çykyber. Emma şu sizde bir peder bar-a. Şu sizde bir peder gün çykmaly näme diýip, şu şu aňyrsy mejusileňki şoň. Aňyrsy kimiňki? Mejusileňki bilýäňmi? Biz musulman bolup şolara meňzeş bolmaly. Günde gawşan ýaly Hudaý bar egerinde. In heme gün gidibermeli-a. Gelip şo gün çykýar. Näme bar? Valentine Ruzy Eşk aga, sen aýalyň bilen hemişe aşyk bol dege. Hemişe yşky-muhabbet bolsun. Eneňe sen ene bolup şo gün häk etmelimi? Eneňe hemişe muhabbet etmeli. Onuň üçin musulman oňa teşebbuh bar, tahalluk bar. Ikisi-de tersine dogry däl. Teşebbuh bil kuffar, ähli sünnetden gaýdyp meňzeş bolmak dogry däl. Ähli sünnetden gaýdy diýende ähli sünnetden gaýry men onda kafir diýdigim däl. Ýehudi mesihi bolsun, onda men ähli sünnetden gaýry musulmanlar bolsun, olara meňzeş bolmak dogry däl. Tahalluk bar. Şolaň ahlaklary bilen ahlaklanmaklyk dogry däl. Ahlaklary bilen ahlaklanmaklyk dogry däl. Şolam gara köýnek geýjek-dä men. Geýä, geýseň aýby ýok. Emma şolam gara köýnek geýýäňem geýmeli-dä. Näme diýip? Şonuň töhmet astyna girýäň-dä. Olara meňzeş bolup dur diýip. Şimdi bilýäňmi aýtýan zadymy? Otam şo daýy musulman doganyň özi şypa bir gani ferheng bar. Şerigatymyz bar, dinimiz bar, aýnymyz bar. Näme kemçiligimiz bar gelip şol ýehudi mesihileň jeşini tutmaklyga. Walla näme etýäs şahy? Biraz oýlanşalyň inşallah taala. Hop. Bu tada-da rehimi ejareýin hakynda gürrüň berlipdir. We-de käte zenanlaryň oglany bolmaýar. Indi Hudaý Tagalaň takdyryndan käwagt bolýar, ol zäf, bolumsyz ýagdaý erkeginde bolýar ýa zenanynda bolýar. Otam şuň hakynda ulamalar Jetdede oturyşypdyrlar, Jahani suratynda Ýedi suratynda şo gürrüň edipdirler. Ýediň diňe biri dogry. Altysy dogry däl. Dogrusy näme? Şol adamsynyň başlan nutfasyny şu öz zenanysynyňka etmeli. Düşünip bilýäňmi? Adamsynyň nutfasyny diňe şu öz zenanynyňka etmek bar. Muny otara bir aý saklaýandyrlar, iki aý saklaýandyrlar, üç aý saklaýandyrlar. Ondan bärik muny başga bir zenanaň rehimine geçirmeklik bu äslen dogry däl musulman dogan. Şol ol başga biriniň rehiminde bilýäňmi? Rehim ejara almaklyk musulman dogan ol äslen dogry däl. Hawa, o dogry däl. Fakat şu diňe şu birçe suraty dogry. Hop, Ýusupjana geljek diýip dur, Ýusupjan gelip bilýän bolsa gelsin. Tadan men nähili gözläýin. Hop. Tada musulman doganymyz diýipdir ki men sakgalym ulakan weswese bolýan men sakgalyma suw ýetýärmika ýetmeýärmika onda dykgat ediň oze sakgal iki form sakgal bar ýukajyk bar aňyrsy görnüp dur oňça düýbüne suw ýetmeli biziňki ýaly gürmi bu hadi ýüzüňi ýuwmaly muňa daşyndan şeýle-de bes bir tada weswese bolar ýaly ýer ýok ahy eger sakgalyň ýuka bolsa hose şu ýüzüňi ýuwduň Düýbüni ýetdi da näme, suw da näme, suw naňadyr özi siňip gitýän zat ahym şeýle dälmi? Sen siňdirmejek ýeriňe barýar ol. Oňa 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 weswese bolmaklyk asyl dogry däl musulman dogan. Sakgalyň meňki ýaly gür bolsa ýüzüňi ýuwýaň, o dogan daşda şeýle boldy diýdi, boldy. Mundan başga bir gürrüň sakgalyň hakynda farz ýa wajyp ýa bir zat däl. Bir mustahap bar sakgalyň hakynda, sakgal ýüzüňi ýuwandan soňra eliňe penjejiňe suw alyp şeýle kentlewiň bar şu deh aşan sebäp akalyň şeýle sakgalyň aralamaly. Şol. Salam aleýkum. Üstjan gawmyň? Doňdum näme Üstjan sesi gelenok. Ha doňdur. Sagman atýarsyňmy? Men talan häkimler gözeýin Üstjan. Ha. Salam aleyküm. Waleýkim. Üstjan sagman atýarmy? Elhamdülillah. Ahmyzdan gowmy ýagşy balyň? Elhamdülillah. Janyň sagmy? Sagamatyň gowy dämi balam? Gowy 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 özüň. Gurun Hudaý. Elhamdülillah. Salam aleyküm. Elhamdülillah. Allah uzak bersin. Ýagşy aloha. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah taala köp. Gowmy özüňiz? Allah uzak bersin. Jazakumullah. Hadi dua kowdan. Üç samatyňmy? Bir sagatda boldumy? Şeýlemi? Tüweleme. Bir saat ýarym boldy. Şeýlemi? Musulman doganymyz heniz-de şu öz aýdany bilen hop. Başa sen adam däl diýip Duranlar-da bar. Hawa. Hop. Näme ekenem. Bolmady. Üstden çykdy. Hop. Näme ekenem. Tanly musulman dogan bir zat sorapdyr. Agşam namazyň üç rekatynda-da bir zat okymalymy, hawa alham okymaly. Sure okymaly däl bolsa, dykgat ediň ony, kä soraglar bar-da, şunda sorap dur diýýär-de, baba, hemmeki sen däl ahym. Bilen-ak pahyrlar. Nagadyr bolsun täze düşünişip ýörler. Juma reketini soraýanmy? Bilen-ak pahyr. We dykgat ediň özi, namazda iki rekat bolsa, farz bolsun, sünnet bolsun, doly okylýar. Alham sura, alham sura. Çe farz bolsun, çe sünnet bolsun. Namazda üç rekat bolsa, farz bolsun, üç rekatyň ýaňky näme ýalak? Agşam namazy ýalak. Iki rekatynda okylýar, alham sura, alham sura, üçünji rekaty bar näme okylýar? Alham okylýar. Namazda sünnet bolsun. Namazda sünnet bolsa. Dört rekat sünnet, hemmesini doly okymaly. Alham sura, alham sura, alham sura, alham sura. Farzla näme farzla? Hemişe farzla şeýle. Ikiden artsa farz, ýagny agşam namazy aýtdyk, ikindi bar, öýle we ýassy bar. Hemme farzlarda bolsa ikiden soňram fakat alham okylýar. Çe üç bolsun, çe dört bolsun. Bilmän ýalňyşyp okysaň näme? Hiç zat gerek ýok. Okymaly näme üçin ýalňyşypdyrsyň da, okyp dursuň. Üç rekat witr wajyp-da bar, o-da şeýle, kamyl okymaly. Diňe Balahym hak etmeli däl, ýagny Balahym ikisini okup hak etmän durmaly däl. Şo suratynda. Hop, ýene bir gözläýin bir tasyny. Indi bir musulman dogan geljek bolýar. Aý, köçek, men seni şaýat ogan tarapda uran bolaýyn. Bu da ahyryn bary. Hop. Başga sorag. Bizde biriňize Hudaý saklasyn ýok aç kepleýäňiz. Sen kör dälmi sen diýip durarsyň. Ýok, bu dogry däl. Edip, edip hany. Saňa sewip duran bolsa dogry aýtýan. Ýakup sen şu saňa sewenak ki. Sewmän duran adamy sewýän. Bolar inşallah. Ismail ahun Köçekiň gözüne daňjak geljek diýipdi. Gafur Ferzin şoň malahym gözüne daňysyny alypdyr indi. Hetmi şony şeýder. Şu ýerde aýtşy ýalak gözüni daňyp munazara eder inşallah taala. Erkek adam bolup erkek bolup orta çykdyň. İnşallah sözüňizde-de durarsyň inşallah taala. Hop musulman doganlarym bu bolar. Allah kabul etsin inşallah. Internet bolup dursa, elinden geldigiçe inşallah kömekçi bolaryn. Doga edeýliň. Ýalançydan inşallah imanly gitmeliler. Şeýle. Asly maksat şol. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanatjan tene myhmandyr diýýär. Görýäňmi? Sakgal çalaryp barýar, ölümiň alamatlary şular. Ýuwaş-ýuwaş garrymaň bolýar. Garrymaňda-da bärde-de ölmeli diýen gürrüň ýok. Hulasy biz bir gün öljek. Hudaý Taala soň bir iman etsin ebedi jennet öwde ebedi jähennem öwde Allah Taala goraýsyn. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.